بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واكتتم من لساني يفقهوا قولي. Esselamu Aleyküm hormatly vatandaşlar, hoş geldiniz. Günüňiz, giýjeňiz haýyrly bolsun. Ýaşuly bilýärmi näýlek? Men size bir zat aýdyn. Köp adam isleýär diýe ay garaşýa da bizi näme diýen, gitme diýen, aretme diýen soň bu tarapdan dogry my aýtýaňyz kyn bolýar goýun işini taşlamak. Şunça iş edildi, şunça adamlar tanaýar da diýär, birden näder hemme adam taşlasaň o bolmaz. Hoş geldiňiz hormatly vatandaşlar, hoş geldiňiz. Efire like basyň, paýlaşyň vatandaşlar. Tak. Aleyküm salam, hoş geldiniz. İyi yayınlar, iyi yayınlar. Bilemok dost, maslahatlaştılar ya maslahatlaşmadılar mı? Yan çektim ben tek maslahatlaşmana vakti yoktur. Hoş geldiniz hormatly vatandaşlar. Wa aleykümselam. Bu meýadaylaňa janyňyz sagmy? Gydykly bir zatlar aýdyp beren inşallah. Ýene täze bir maglumat geçdi elime. Nesip bolsa video çekip aýdyp beren. Prezidentiň dogan garyndaşlary ýene de atlar erbet zatda çykdy vatandaşlar. Bolä gysgaça ýüpüň ucun bereýin. Çereler barada boljakdyr. Çereler barada. O maşinik var kezap. 200'den gowrak adamyň maşinlaryny maşin getirip berjek diýip allady zat etdiňe şoň dogany barada. Döwlet çerri barada. Bular konkretny vatandaşlar halkymyzy zäherlemäň uğruna çykypdyrlar ha. İnşallah video garaşyň bir günüň içinde ertir ya bir gün çykar video. Wa aleykümselam. Nirde agam diýär. Hemme ýerde dost. Wa aleykümselam. Hemme ýerde. Xydyrov, sen o ministrin garnaş Xydyrov dersin. Yan agladym bolyn. Wa aleykümselam. Gowmaýagdylar. Agam näçinji ýyl? Dostum men 92-nji ýyl. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gowmaýagdylar. Wa aleykümselam. Gowmaýagdylar janyňyz sagmy? Canım brat. Şükür özüň näýle bratka? Oğlum şükür. Gurunçulukmy, aman saglykmy? Yaman gowlatlar aýtjaň aýdy o sen. Hawa dost, ýürekden geçýändir aýdýan sözler. Ay näme durmuşda ýaşap beren günümizde bratka. Bir de Türk dişlerim şopul uğradı öylem de o 600'den gel. Maşinin salonda 500 dolar alırdı. Ne kazanma. Aleykümselam. Yo doğru da dost. Seret bilýärmi näle? Ni adamlaryň aýlyklary 2000 manat. O 500 dolary näme hataplap berýärlerkä? Ortaça aýlygym diýil, zaten diýil. Indi 5 ay diňe adamlar maşiny çykarmak üçin işlemelimi? Şon ya, öyle. Neçe gündik gelirken maşinler, neçen 20 bunu da attık sana. Yo Seret 3 aylap ya. 3 aylap diýe ýatyr diýe, bir diýe maşinym agam diýe 3 aylap ýatyr diýe. Otlaýyny maşinimi näme diýin diýe. Menim diýdim otlama diýdim, ekologiýa ziýan bolar diýdim, goýdursun çykararsın diýdim. Otlap o gara tüsseler bilýärmi? Guşlar da attyr uçýar etýär. Guşlarym paddim düşüp bilýärler. Onsoň guşlary da ziýan. Jemi geleceğimiz için goýdal. Otlama maşinany vatandaşlar.
Oo. Ay bu orla kalbancan vara gayret ediyorum. Oo. Yaxşı dost, avarla sen. Sağ ol minnettar. Ve aleykümselam, hoş geldiniz efire. Gelin efire vatandaşlar. Vatan dönüğü efire açtı Talip. Satan dönüğü. Talip, Aa. men zada sorayna da. Sonra. Men maras meni Türkmenistan'a görünüşlük bolar öýdemek ya bir Türkmen düzeler öýdemek meni şu semýän bilen göçüp gaýtjak bolýan. Şoň bir dokumenti bar da näme ýere bir bilýän bolsaň aýdyp beräýdi. Nirak Amerika mı? Ýok laýdym, Gazagystan Ya men bilemok, imigrasiya soralar men bilemok. O soralar menden soraman, haş edýän men bilemok, men bilgim ýok. Men Gazagstana gidip göremok. Nädip daşyr ýurda gidilýäni bilemok. Meniň bir bilýänim Amerika barda, ola şu wagt çäklendirme girdiler. Bärik gelmek kyn boldy şu wagt. Şoň üçin gaýrat edim. Menden imigrasiya barda soramam, men bilemok sebäbi. Murat Burgut bar. Burgut. Şondan sorasaň ol bilýär. Vatandaşlar. Çıkara Rembo. İşe kömövet ya. Ey şoňa marsyn sowulsun dost. Gowy ve aleykümselam. Allah'a şükür özüň näle gowjamy janyň salmy. Hoş geldiniz. Vatandaşlar barmacıklarınız durmasın, like basın ekrana. Xudaya şükür men seni görüp hasam gowlaşdym ha Xudaya. Ay maşallah. Onda men günni aşaga beýdiýsen men günni açar nefir. Soň Türkmenistan hökümeti sana käýär, diýer ey bul kim ey bul diýip bedoga ederler sana. Beýdiýsen äder. Günni açar nefir, sen meni günni göresin gelse. Senin üçin, sen meniň keşpimi göresin gelýär diýip men senin üçin ýöreýte günni nefir açyp bilerin ýani. İnşallah bilin Türkmenistan'la hiç alakamız yok ha bilir Türkmenistan'da da uğan Türkmen emin o. Jarın sağ bolsun tapaz näme esas adam bol, nireli bolaňy däme. Hava hemmek bir adam da seni görýän gaty begen ýene her ýerlere kömek etýän da etýän. Maşallah menin begen ýa janyňyz sağ bolsun, sağ bolun. Allah Taala size hayırlı ömür näsip etsin. Sağ olun. Amin cümle Müslümanlar inşallah. Cümle Müslümanlar. İnşallah. Nireli bolaňy däme. Müslümanyň en güçlü yaragy onun dua dilegidir vatandaşlar. Şonu ýadyp takip ettirýän, da etýän. Sağ ol. Padarkacıklarım gelip uğradı. Vatandaşları görýänmi? Tüveleme. Bir gowy köp ekene. Padarkacıklar da atlar oklaýarlar. Sağ olun vatandaşlar. Gelin efire, gelin. Problemalaryňyzy aýdyn, derdiňizi aýdyn. Gürleşelim vatandaşlar. Merde erwet efir ýokdur. Hiç kimi kemsiden ok sewen. Men hiç de sevmem hiç kimi. Maňa sevýärler ýene men olaryň deň bolamok vatandaşlar. Men terbiýeli adam. Men terbiýeli maşgaladan bolamsoň sewenemok vatandaşlar. Ýöne ol agy kapalar bar. Olaryň enatalar hem şolar ýalyk öýünde zadyna giýje we söwüş biri-birine kakasy ejesine sewene sebäpli bularam. Maşgala guran soňam öz aýallaryna zadyna öz guly ýalyk seretýär, kapa sewýär çağlaryna da biz olar ýalyk görmedik. Biziň enatalarymyz bize mudama görelli boldy vatandaşlar. Bizim maşgalamyz görelli boldy bize hemişe biz hem gowatdan gowlugyny enatalarymyzdan öwrendik. Men işni öz maşgalam arada aýtýan. Doğru aýtýan Taliban biziň bir kanunymyzda hiç bir sögünmek ya minnet etmek ýok bilen ki hemişe barışyň adama biler Hudaýa şükür. Allah'ın berine şükür elhamdülillah. Elhamdülillah Müslüman adam şeýle bolmaly. Billerde vurşun insan da ala biller kaýfiyerde de barışyň insana. Elbette. Ya vuruşmak o bir insany kaýsmany da bira vurşun bitýärler zat birege ondan many ýok. İnsan ol sögüşmeler hiç bir wagt. Gaty dogry aýtýan. Aýan insan oglyň urşmak sögüşmek üçin ýaratýamada başga rakama dönendirdiler men Allah janyny dedi. Urşmak sögüşmek üçin. Assalamu alaikumlar. Wa aleykümselam. Hoş geldiniz. Ömrüňiz uzak bolsun diýär. Sağ olun. Siziňki hem Allah Taala haýyrly ömür näsip etsin. Sağ olun. Tamam. Fesli näde gürleşip bolýar? Uradan. Häzir men size zapros uratjak gül kabul edin. Geliveriň. Zapros uratdym, kabul edin gelin. Köp ýerleşdirmemiz TikTok näde bulanmalysyň bilen ok. Bunu gaty bir aýlygan şäherdaý sebäbi Türkmenistan häkimiýeti adamlary internetsiz goýup hiç gelek internet ulanmaly bilen oklar vatandaşlar. Agam YouTube'a näde girmeli? YouTube näme diýip soraýarlar menden. Käbir ýerleşdirmemiz. Olam gaty erwet ýagdaý vatandaşlar.
Hoş geldiniz Gül abla. Alo. Selam Talip. Oğlum yatayım. Ve aleykümselam. Şükür Allah. Hoş Benim geldiniz. aytjana benim ulanmanı bilem oksunu. Hava. Ayın öğrenirsen hem çek. Hoş gördük. Canınız sağma. Sağ Allah şükür öldüm. Neyle? Omuz var. Hava yuvaştan tağdaştım benim. Ha maşallah. Oňurupsyňyz. Sağ olun geleniňize sağ olun. Geleniňiz üçin. Oğulya. Hava hoş geliniz. Köprak geliveriň. Çykyş edin inşallah gowy bolar emme zat. Köpden nersizi var. İdarlar. Bijalanı dadını görýärdik. Sawol taňryal katyn biziň diýilmejik badymyz diýip berýäňiz bar. Ha bili arkasın canına sağ Ya olsun. ýöne kämbat diýesiniz Sağ olun. gelýär. Ki alwar güýçek ama. Ya adam başardığından her bir adım Allah Teala bir ukyp beripdir. Siziň hem ukyýyňyz belki menden başga bu zatlar edýänsiňiz. Meniň siziň başarýan adam men başaramok. Meniň başarýan siz başaramok ol normal zat. Hemmämiz beş barmak deň däl, adamlarym deň däl. Belki siz gowy nahar bişirýänsiňiz. Asa menim eret nahar bişiremok ýöne. O doğru. Allah canım. Sağ ol. Siziň köp janyňyz sağ bolsun. Doğru. Ava. Tak. Ava. Son paylaşan videom var. Yoldaşı Türk'te bolan. Amerika'da. Ava. Şu videonu görüp yaman köp adamın alkış aýtdy, doga dilek etdiler, ağladylar, jaň etdiler, düğün jaň etdi, şuň jaň etdiler. Türkiýede akılarda, Türkmenistanda bir näçe maşgala var vatandaşlar. Yoldaşlary bilen gowuşup bilen oklar. Äärleri daşlar ýurtda bolan soň äärleriniň ýanyna gidip bilen oklar. Hasrat çekýärler vatandaşlar. Dünýäde iň erwet agyr zat hasrat çekmekdir. Käbirler watan hasratyny çekýär, käbiri söýen ýaryn hasratyny çekýär. Bize Bir men bir zat aýtjak da ağa sen okuyup diýdiň de okuyup bilen hiç nemämiz ýok bizim senýalyk çıkıp da gepläbilmeyek çünkü geplesek aňyrda galan en atamız var, dogallarymız var. Olar kösenmesin diýip käbir ýerde dilimizi tutýak da bolmasa biz hem gepläbilýek, biz hem tutubilýek. Biz tutsak senin çağlaryň watan dönügi diýip olar köseýärler. Käbir ýerde özümüz tutmaly bolýar. Ay canına sağ olsun. Gelýär, aýdasymyz gelýär, öňü bolmaýar. Men siziň dereňizi aýdyp beren arkaýym bolun bolýarmy? İçiňiz rahat olsun. Ah bir adam bilen, bir iki adam bilen bolmaýar da. Ziyan yok. Biz bollugyndan başardığımızdan bolaly galanda da Allah kerimdir. Kerimin içi de derindir. İnşallah Ýeközüne başartmaýa. 7 sülalene çelle gitýär da mecbur ýöne käbir ýerde dilimizi tutýak. Menki meselem başgaça vatandaşlar. Men ene tam Türkmenistan'da ene 76 ýaşymda kakama da 77 ýaşynda. Ejemem 70 ýaşynda da indi. Ejem indi bağlara da gitdim da ahrana wa izinden. Ona pikirleniň ýany var erwetde ele bir ýere ki ahranalyk gitdi izinden. Hopuzlyň işgärler zatlar polisiýa bu da ama siret bir ejem hiç kim ýany golaylaşan nokta. O taraplarım var vatandaşlar. Vatan dönüm bolma. Bizim sayamızda vatandaşlar näçe sana adam çörek iýär. Biz dönükden ýaşaýan ýerimiz ýalyk. Şu bizim hem bir şular ýalyk bir gepler bilmäne bir nemämiz olsun diýek de ýönede käbir ýerde dilimizi tutýak. Biz başary bilmeýek. Bolýa. Muğda ahrana vatandaşlar zato ol polisiýa hopluň işgärlen öýlerde çörek barýar, nan ýerler, çağlar da atdyry. Bäh gowy atdyry sebäp bolýan ekeni ýa. Ýoksam oturardy ýa-da niştatdan çykarardylar. Bilemok. Zato aýlyk alýarlar, dar etýärler. Öýümizde dinleýärler 24 saat 7/24 öýümizde dinleýärler. Wow. Dötki bizim sayamızda da giden adam çörek ýeýän eken. Olum gowy zat. Ay rızky berýän Allah'dır. Bizim üstümizden Allah Taala hopluň işgärlerine rızk berýär vatandaşlar. Olum bir gowy zat. Dilek dua etmän ýatdan çykarmaň ey. Hopluň işgärleri. Aleyküm salam. Gelin efire gelin. Ah biz prezident edilmeyip bizim elimizde däl o prezident etmek. Ejem tutulmak talip bardyk. İş kesilmäke, suda bermeli pulu mümkin däl. Sorayan pullar mümkin däl. Pulu berseň hemme wagt düzelýär ana kanun.
Günäli mi günäsiz mi idarlanoklar hiç saat dip şu Türk'de var bir zat dawa açýarlar şonu dogrusyna ýetýänçeler idarlaýarlar ganyny hemme zadyny bizde on ýazat ýok derre şakyr şukur ýapyp goýberýärler pul berdiňmi sen adam öldür näme tob etdim mara puluň bolsa hemme zady düzedi götürýärler biz ana şey düzedi bilmedik Koronada var gelece sözüm bölýän derdim bolsa hemme zady düzedi götürýärler. Koronada var adamlar keseller varsa tepsi olur yani adam bilen okunu başına düşen bilýär o zatlary. Жанна, дай, бла-бла, потом пообщаемся, бро. Позвони, пожалуйста, после эфира поговорим. Hova vatandaşlar, men size var hani efip ortayadır, bırakının içinde şeyler video çek. Görürsünüz vatandaşlar, yani asıl cinayetkarlar prezidentin doğan kardeşleridir. Men size hakikaten aytýan, yurdumuzu dähirleýänlerim şolar, ýaş nesillep çüýretýänlerim şolar. Türkmenistana gadagan bolan nete şer işlerini. Bir müçük doganjyň gaýrat edin. Kesmen kaş edin. Oturan basyň bile oturýar. O kalyan çilimler adet ya şonu wara bizde ýatyrdylar. Ýöne öz garnaşlarynyň özleri satdyryp oturýar. O agdyklary, çoğluklary. Men Türkmenistandan täze gaýtmaka men hemme ýerde borka işe gitdim. İşlemde niýerik barsaň şolaň öýleri, agdyklar çok dogmuduk çağalarynyň hem öýleri taýyn nuruny tek. Aç gözlüklerinden ýa maýyplara seredilen ok maýyplara zat dip gürlenýär jaýlar diýe. Sen diýişiň ýaly hemme zat dogry şol. Gözlerine ruhsat hemme zat dogry şol. Naçnoy magazinleri var, bularyň naçnoylary işläp berýändik. O şo naçnoylaryň içinde kalýanyň ballary, şiret hemme zat bar. Näme gadagan bolsa Türkmenistanyň şu taýdan alyp bolýar. Bariga da vatandaşlar, prezidentin doğan kardeşleri barigaçılık işlerle meşgul olanyalar. Aydı veren Gül, başka ne mi gördünüz? Gıdıklı bir adamız, bağ mı gören adamız? Belki bir cinayet eşkar eder. Hemmesi, çok onu da çilimçilerdi. Görüm zatlam diýene şu atlar aýtmany çekinýär. Men şolaň hemmetiniň öýüne işläp gördüm. Borka bardyk biz. Gyýyz çagyrýarlar. Biziň ýanymyzda konnan därs bolup gurlaýarlar. Biziň arkamyzdan halkyň arkasyndan şeýdip iý götürýärler. Ay onu çekseňiz bolýar, ay muny iýiň, muny plan edin diýip gurlap bilemzok ýöne 1 manat bu. Şo tak bar, pul üçin bardyk, sesimiz çykaramzok. Öýüne hemmede akyp ýatýar. Gereýintirýär, neçeni akyp ýatyr, ortalykda ýatyr ýöne biz şonu ýa-da edebilmeýänimizi bilip, biziň çekinjegimizi bilip, olar bar gizlän oklar. Bilýän. Dogry aýtýaňyz. Olaň öýlerini hemme zat bar, Luboy diýen neşe serişdeňiz bar. Aýtýana bir gün garaşyň gowy ýeler inşallah. Tarih olmadı da Allah şükür, özüňiz olmuyor. Şükür Allah. Seredin halkımıza yetiren de şu Fox Media bir gelin var. Karşı internet nemeli pul salyan olin. Tam kartin kazat nemediya olin. Piramide dara şeyle gepin tümmek göre. Mena pulum giderdim $1000. Eger de şu maglumatı bağ olsa şu wat täze fignya çykýar, tipi aydın dinleýän 15 minut. Biz de oradan bilet satmaly. Mena şu wat aydın dinleýän onu pulun berýärler diýär sesine. Tamam, 26.000 manat mı? Karşı $1000, $1.5. Sen bilýän bolsaň halka ýetirýär, haýyş. Men bilemok, men ol barada bilgim ýok. Ýöne ortalarda bir söz var. Besplatny цирк только мышеловки diýär, düşünýärmi ýani? Şolar ýalakny bular piramidalara ynanmaň döwrü gutordy. Bu ne? Ynanmalylar bize biz diňe bir ütmäne çalışýar, hemme adamlar ogurlyk etýärler. Tam bizim gazanjygymyzy görýär. Ol pullarym ona berip bar vatandaşlar kene olarak kezapçılık etýärler. Dubayda hatda öz ýerleşmemiz var. Adamlar allap berler. Ýöne Dubaydan maral ýalyp doganlarymyzy alyp gelýärler. Ýöne kezaplary tutup getirip bilen oklar. Men hayran galýan. Eger hökümete gerek kel vatandaşlar, hökümet diňe özüne garşy gurlaýanlar tutýarlar. Olara bildiren o. Şu wagtda çykypdyr şeýlemi kol çekildim bilemok sözüňizi bölýän bolýar. Ýyl aýdy berin. Başda bölüm. Ýyla bölmek üçin pul jezasyny daşary ýurtdaky ýaly plança $1000 berseň, şunu ýaly edip şu kol çekilen ok diýär. Ejemden soradym, molin tek güýje geren ok, güýje 20 eýýämden nırk kesipdirler şoňa.
Nämen kanuny? Verseniz deyip eýýämden pisa galýamışyn. Pul berip ine jezaňa da mysal üçin 19 ýyl bolsa şoň ýaryna ýerýär ýa 1 ýyl galýa, 2 ýyl galýa diýip şoňa pul kesýämişler. Şu wagtdan içinde jenski koloniýada. Jenski koloniýaň öňü tagam aňyrda edinetdilige men öňüm wize çekdim şo taýda. Aýal başgalar näde kösenýänlikleri barada içinde garry daýdalar oturýarlar türmede. Seneden vatandaşlar. Onu ben gidip gelip öğrendim. Bilyen. Onu hemmemeden bilýär. Vatandaşlar Türkmenistan'ın içinde. Pulu verip eýýämden öňüne spisek düzdürýärmişin. Owa paraxorly gününden köpelip barýar. Seneden Maçary koloniýa Hydyrowa pul berýär. Hydyrow prezidentin garnaşlaryna bul çarky pelek vatandaşlar aýlanıp ber bilýän bu sistema sizin hasaňyz aýlanıp ber. Şonuň üçin aýtýan. Size çağırış edilýär, galmadyňyz diňe erwetlikler boljakdyr Türkmenistanyna. Oglanlar aýtdy, diňe gününe zakon çykýar diýe, gününe gysýalar adamlar, diňe gysýalar. Şoňa da kail bolup ýaşap ýörsiňiz. Aýa galmadyňyz üçin bular sizi beter ederler. Näme üçin bilýärmi? Ey diýe biz bular gysýas. Karşylyk görken nokmy? Dawa ýene kanun çykarýar. Diňe sebäbi görýärler halkdan tez çykanok. Diňe beter bolar, maşinaňa melen alarlar. Hemme zadyňyzda jaýyňyzda ýykyp oturýarlar ana. Jaý ýykmak iner we zatdyr taparan batmyn başyny eli. Kanun çykarma üslegine görä çykaraýarlar. Hay. Sapar Murat Türkmen başı döwründe jaý ýykýady. Hay. Nemeden pul girjän bilseler şoňa görä kanun çykaraýarlar. Owa. Türkmen başı döwründe näle jaýlar ýykdylar, adamlar garganyp bir giden gargynjalýady. Ene şulam jaýlar ýykyp başlady. Hemme zatlar gaýtalanyp otyr Türkmen başynyň eden zatlaryny gaýtalap otyr bul. Yoş. Ay edeyin niye? Bolsun edeyin niye? Ay, конечно, diňe pullar aýdyp berýär. Aýdym aýtýan çykaran dostum, bir kuplet aýdym goşýan, bir aýlyk produktdan eltýärler berýärler, normal ýaşaýan. Bugünkü günne şu günne vatandaşlar aýdym aýtýanlar, wagt edýänler, iň gowy durmuşy ýaşaýan eşretli. Diňe eşretli günne ýaşap berler, aýdymçylar suňgo diýişgärler, suňgo täleminiň adamlary. Vatandaşlar, bilýärmi şonu? Eşretli durmuşda ýaşap berler, ne? Hakykatdanam, hakyky watan döňükler şolardyr. Bize watan döňügi diýerler. Ýöne olar aýdym aýdyp, wasp edip ýöne halkyň hiç kaçan agryň sevmasyny. Olar dokunarsdan habar ýok. Dokunarsdan habar ýok. Diňe dogan garnaşlar şoňa göz ýetirdim. Şäheriň içi diňe şol diýene bagyra barýan bir jaý görkezýän üst-üstüne gat-gat barp işleýän bu nire kimin jaý diýip soraýan eýen besbelli bolýar. Barýan soraýan bu şolaň jaýlar diýip aý o plan ýegeniň planynyň adyny ýadymda saklap bilemek. Soň nime bardy? Näme diýişi o waňady biriniň mellek ýerini 6 mellek ýer zorlap satyp jaýlaryny istifade edip şo taýda öý sallar. Men şoň içinde aksmentçi bolup işledim. Aksment çalýan o kafirleň arasyny şo tak çağırdylar kvadradyna 15-20 manatdan berýänlik. Bartan bu kimin öý diýsem şo taýda bir goňşy saglady, pulumyzdan bermedi diýe 6 hektara falan şon ýa-da kän düşünüp aýdy bilemok. Şonu 6 jaýy ýaşaýjyny gallyryp şo taýdan özüne jaý sallyrdy. Özlerine dällerim şolaň dogan garnaşlary prosto daşkyn garnaşlarynyň saldyran jaýy. Pulunam dolu bermedi. Ýöne men işläp berkem şo taýda ustalar bardy. Gargap gaýtdy. Ustalar puluny bermediler. Şo taýda adamlar 2,5 ýyl işlediler. Nollan başladylar. Pulny bardy, puluny bermediler. Heni we maşul ustalar tanaýan almandylar bir manat. Aleykümselam. Owa bilýän olar ýalak sluçy kän. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam, hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Aýdy beriň, hoş geldiňiz, diňleýäsiz. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Men arzum ýok da ýöne bir. Haçan çağırış edip üşşäňim, şonu biläsmi elýärler? Ay çağırış ediller, ýanwarda hiç kim iştad etmedi, hareket etmedi. Şoň üçin menem şondan soň çağırış etmemi goýdum. Oğlum bariň bir üşäýim dar o bariň birden ýakarly, bu tormadyňyz laýda onuňyz ken bariň birden ýakar üşüňden bilerik. Eşdiýärmi? Benzin. Sen kim wapşe? Men owa, ýüzüňi açyp meň bilen gürleşip bilýärmi?
Özür lişni maňa jaňa sen gürleşip bilýän. Näme üçin bärdi sen lişni maňa jaň etmän bärik efir goşulýan onda? Yo, bir topar boş gürrüň edip oturýarsyňyz da ol eýle Bolýa bol dostum, beýle. boş top. Bolýa boş edýän bolsa gürrüňleri sen gelýän, zaş seni boş bolýan da. Yo men boş o, menem boş, senem boş. Onda näme gürleýän o? Men boş ol teňden gelýän bolsam, senem boş bolýandy. Özüň aýtdyň ha, boş gürrüň edýän, menem geldim boşulum, zaş senin boşdyň da. Boş bolsaň onda boşsyň arasynda oturma da. Men boş ol, boş. Ay samzy kerkila jahiller var vatandaşlar. Näme çek bulun bizim içimizdeki adamlar vatandaşlar. Şu yankı oğlanın IQ'su şu derece işlemegem sebepleri hükümetimizdir vatandaşlar. Yerde devlet tarafından mektepte normalne çağları predmetlerde sapaklarda etika üreden bolsadır adam ile näli gürleşilýän medeniyet barada yankı oğlanın şoýak bolmazdy. Ya näme çek men buna gatywört bilemok, içimden gaharlanymam bilemok şu yankı oğlana. Jahil bolmak bizim cemiyetimizin günahı var. Hemmeýärmiň günahı var. Koşulmasın biz olan etlerle var. Hiç kime koşulamaz. Yani koşulup ervet gurrunlar edem yok. Näme koşulya dinläsi gelen ok mu dinlemesin geçsin. Näme üçün gelip koşulya. Näme işi var. Her kim canı yanan taraba etdi. Canı yanan yerini gurrun berýär. Her kim bir zatdan yanıp gör. Mesler bolsa şolýar gurrun etdi. Hova yankı dastavşyk dağıtır işlep öğren oğlan. Yankı dastavkada dağıtır işlep öğrenler. Belki yegenlerde dağıtırdı. Belki hacıyının oğlu Bega'nın yübileyinin dakın açın oyununu dastavşyk bolup işleyenler. Belki Şeyhin elini işleyenler. Belki Guga'nın o da adıdır Ebu Bekir'in haloplarından biridir. Ay kena bulur vatandaşlar. Bulur klan dörettüler. Klanın aşağındaki adamlar bulur hizmet ediyenler. İn gova eşletli durmuş yaşayalar. Tanışam, bilişem problemi değil. Bariyalar zilliyonlu lüboy yerde de. 3. katlık, in aşağı katlık zahmet söyor halkımından köfenyer. Yankılar yalık yaşayalar. Durmuşun güzirini görüyorlar vatandaşlar. Biz olsa ana seriyadan olup bir. Gülüyendirler şu vakt. Biz verdi zatı ata vatanına. Bolya dostum. Ata vatanına sen. Doğru diyene şeydi. Bolgusuz gurrunmak gerek. Yani biz öd aramızda sizi bilen gurrunmak otur. Gurrunu sokmak gerek. Gel bolur bolgusuz gurrun gerek. Gel. Her kimin öz canının yanıp öz bir derdi aladası var. Her kim bir zat gurrun veriyor. Näme işin var? Geçirip koyver. Göwnüňe yaramadı mı? Geçir. Näme koşulýan ýerden sokulýan arasına. Hova vatandaşlar. Olan yanına masaj. Vatandaşlar. Adamlar diýmeler. Walin ayal adamlarda da var. Yani erkek adamlarda da var. Bolur gurlama. Vatandaşlar masaj salonları keyip berýärmi Türkmenistan'a tuvalime? Prostitutsiyada küntüçülüğe bonu bat verýär hökümet devlet tarapyndan gahyrman arkadagly serdarmyň saýasynda masaj salonlary açylyp halkymyza hyzmet berýär vatandaşlar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Talip assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gow Allah şükür. Gowmy ýagdaýlar? Hoş geldiňiz. Seni görünmören şad o Talip. Sağ ol menim şart. Bir kepte görünmedim. Menem beni alat etmesin. Barmın. Gurlu menem ayver bolýamy? Bolya gurlever. Bolya bir mi? Çıkacak o kovden Talip ödün mamaşta kovden. Men o Diyalaka yurttaşyny urlama gün içinde öýde arkaň urlap otur. Arkaň Şöhratçan bas bir top. Näme gurleýän? Näme şikaýetin bar? Şikaýetym ýok men ýöne ştaýda näme dawasy tura ýöne her kim giýär. Aşakta Şöhratçan. Näme ýedin bugün? Köşük. Zaftrykda näme ýedin bugün? Ya dostum Talip. Açlykdan abet turdunmy ya zaftrykda iýmedinmi? Ya abetde turýanmy? Aç gaýmaýyn diýip. Şöhrat, men şu wagt seniň iki sözüň aýdynda men düşündim sen protein ýetmekçiligiň var Şöhrat. Şöhrat sen köprak protein almaly. Men aýtsak adamlar bilýärmi tek sen? Yok, iki sözüňde düşündim men Şöhrat. Men uje seniň Nuraga aýtýar aşkadyryndakyny görýän diýär. Menim şolar ýa. Nur Şöhratçan aýdy ber Şöhratçan seni dinleýän. Men sana var sen eýleden bir Sağ olun doğan menim şat sağ olun. Boşlar dinleme geçsinizden onyal boşlar. Ya Şöhrat bilecek olyan şunun IQ derece bilecek olyan statistika çıkarıyor. Şöhratçan aýdy ber Şöhratçan. Haçan etiydin Şöhrat? Yapay bilen sesin bolmasa o.
Bolya Şokrat seni gurulaýar. Mikrofon seninle. Vatandaşlar gurulamayın. Etiyet şu mahaliydim. Ne aliyetiydin? Jarko mu? Grill mi? Ya da tüşon mu yasam? Seret Talip, meni tilisen o ten aydan attımın işmem yok derdim, hem yok kolum. Sen nereden ayda? Balkandan dost. Atta Padriat, Atta Pankallo tanıyan mı? Dostan, onu alay, bana başka urunlar verin, beni erkekle sonra ottum senden. Benim yerkek yalan yanlar. Yerkek yalan. Yanlar mı? Benim asobudan elen oğlun. Ha şeyle mi? Bollu. Onunla sen koşulma berik asobudan gelen olsan. Son seni täzen uğradarlar angarik. Senin üçün aytti yanlar. Men yana prosta denen sonra sen nereden ödün? Dostum haysi dirle gurulaya otuyorsun. Mene mardan men bayramani oğlun. Aşkavattan men. Aşkavadın neresinden? Men TikTok değil yanladı. İntek görüm men bu gir koya profilme işte görüm men nora. Ha şeyle birinci sapar giriyan mı? Ay giren var 3-4 ay onundur da. Düşünün ok yönü hiç açın ne edip efire koşulmalığı zadı ne ya? Ay gören adım basıştırayan onu geri gittiyen. Evet öyle mi? Hemme zadı basıştırı oturma dostum ato erbet bolup bilir yani. Men özüm Aşkavat'tan dostum eğer de şahsi durmuşum vardı soracak olsan 1992 yılın noyabr ayın 7'sinde Aşkavat şehrinin Krasny Krest'taki domunu doğullum ineden oldum. Ondan sonra Aşkavat şehri 55. mektepte okudum. Aşkavat Türk Anadolu Lisesi'nde okudum. Gulluğu Tahtavadır'da ettim. Okuva ellim Ukrayna'da okudum, Belarus'da okudum. Sonra Amerika'ya ellim. Yani sana kıyıskaça tercüme halim verdim şu vakit. Başka da şahsi mağlubat var soracak var mı yani ayıp veren bıraktılar. Sallah men öğlenmedik 33 yaşımda. Nem için öğlenmedin deyip sorasam nesibedir manglaydır diyorum. Doğru. Ay yok da men futboldan sonra var yani. Yo başka neyem ayıp veren hem de adım ayıp Ya veren. Şofrat, bana soracak da tema düşünmeyen olsan ne için geliyan ay efire, ne için gelip soru veren ay oturdu birazcık aşaktan dinle de ha tema ne mi gurrun ne mi var da git ya. O gelip bu tayda bu adamın Ay ne de var gidiyor men böyle sana ayratin düşündürmeli, sana ayratin hasap geçmeli. Men şu maçta yaşap görne ha. Türkmenistan'ın men. Ondan Gemde yaşayan. Gemde yaşap görn. Taksparkta da mı işleyen? Anam özüme maşine oraya nasıl olun? Hayır aysan o vallahi bir de gıdıklama isten o nimet görünün. Bolya Karaşani Şokrat aydı versin niye mi Sen bak tuttur babam kimen mol. Hey eştiyan mı Şokrat normal uğurlaş söyleme sana hiç kimse öyle nokştaydı. Eştiyan mı ne mi çünkü sen şu efire geliyan ne mi güymecek kork geliyan mı ne mi sevmedin ayıracak geliyan mı men sen düşünüp bilemok men aytdım ha Şokrat sen protein 75'çiliğin var. Senin beynine funksiyon var şol beyin ağzı diyen kanal var. Komanda ver yaşataydı ağzı ne mi gürlemeliğini sen yetişen okşataydı sebep 75'çilik var yol uğruna burada saklap oturuyor. Protein köprek iysen, areşki iysen, hol iysen, bu işle çalt kurlayan men görüyor musun? Baraskalar koşma diyen, sen kodun urlu diyen men. Bolya gurlu da Şokrat sen tüyündürüp otursun o hellen men. Aydı ver dinleyen seni. Onunla hala baraskalar koşma da o. Bolya Şokrat aydı ver Britanya. Hel dedim de ama yap deyip. Aydı ver da Şokrat ne mi çek otursun dige sen işim değil men hepti bir yedek efir açyan. Sen bunu gurlaşmıyor menni bütün efiri. Böyle sen talip ne bileyim ne aradı şu dünyada? Şu durmuşta şu. Ne gördün vatandaşlar? Gördünüz mü? Yine sen çağırın çıktı ortaya. Men ne razıçılım köp dost. Sen ne ministerstvo hayri işleri ministerliğine işleyen mi? Bitirip verecek mi men ne razıçılım aysan? Yok ne men şuma Türkmenistan'ı yaşap görün ha. Yani yakınım boşak geldim. Boşak geldim. Yani işler görün. Devlet işine işlep biliyor musun sen? Bak şey işler görmedim ben şu yaşmasın. Sen hiç şu vakti seni işlep görmedin yani taksi parkta işleyen demedin mi? Taksi park otayı tek o maşine orluyor otayda. Ha, mekanik mi? Şey otayda. Mekanik mi sen? Ava. Mekanik. Sen taksi park var ya köyüne taksi park otayı.
Düşündüm. Ova men bilýän Gämide Taksa Park. Ay belki ova soň näme aýdy ber. Gämide yo Gämide de o. O birinji bir raýon. Xtrofkançy 11-nji mykana Maloçka tehwady. Ova şu taý bady öň men ýazmyş. Coca-Cola zawodyny. Kola zawodyny ýykyldy ol. Ha ýykylym bilem ok. Soň aýdy ber. Awen mezmat işläp gezip görmüşdi onu da şükürşörde gezip görsorin. Hiçili Adam tutmak gerek Şöhret. Diýen oklara Şöhret. Diýen oklara hiç kime. Şu öňde ýatyrkan gelip kapyny kakıp alyp giden oklar gerek Şöhret. Yok, ol hukman ol däle o dost sen ters düşünýän däle. Yok, men seni düşünýän brat. Sen men düşündirip bilen o gaýtjak zadyny. Sen bir предложение seret bir sözlemi. Yok, men näme düşünýän zat maýdaýynmy? Aýt. Hudaýa şükür öýümizde adymyzda ýat durýar. Allah'a şükür. Urşu. Talip. Urşu, bomba düşüyor. Bomba düşüyor. Bir yıl kapıyın kakana. Ağam. Talip isteýär sesim bar ýa ağam? Bar ýa brat. Brat kelleň agar bu oturmasan o öýde şarlar jarlar brat. Öýdäkler goýdamy? Gowy Allah'a şükür brat. Sen özüň gowy bolsaň bolýar. Yo men düşünürjek bolýanlaryny şul adam. Ada bulan biziň içimizdäki adamdyň biri. Hökman garnyň dok bolmaly däl. Hökman bomba düşmelär maňlaýyndan. Ýurtdaky ykdysady problemlerim bir bomba görüşünäki bir zatdyr. Şöhret, sen türmede oturup gelýär, başyňa gelýär Talip. Şöhret, Paryadışny adam däl men häzir sana bir soradan bilip bilýän. Sene Şöhret, arada pensiýany ýatyrdylar, garrylar kösünýä, bu 10% ara çağa pullara kömek, ol bul 10% döwlet kömek pullarynyň 10% aýyrdylar. Näli garaýan şu zady, näli seredýän? Dogrymy şu zat? Maňa hiç o soradan hiç ýagdaýda berme. Näme sen onu bomba ýagan ok diýdiň arkaýyna? Bulamy ne bir men hiç onlarla gyzykdanma dost. Men siňe diýen gyzykdanýan zadym bomba düşen. Men aýdýanym. Bomba düşen ok esasy şol. Yok, ondan ne? Men ne şumal öýde arkaýyn ýatýan, turýan, gidýän, işe barýan, işleýän. Şutaýda şumal işi gidýän ha. Spokojno günüňe 400-500 müň manat sen alyp gaýdyp bolýar, işläp bolýar. Wow, 1000 manat günüňe. Näme dostum? Birjede işleýänmi? Ya. Dost, sen bolýarmy? Yok, brat, sen meň üstüme prikol tutjak bolýar. 1000 manat günde nirde olar pul bar o? Oğlum ýerýärmasa. Oğlum ýerýär. Şöhret, günde 1000 manat näde kazanıp bolýar Türkmenistan? Aýt menim Amerikadan barjak. Näme iş etmeli brat? Gel dost men 1000 manat günüňe men berjek. Näme etmeli? Näme etmeli aňarda? Bolly ýanymda ýöne aylansaň bolýar gel. Men ýanymda bolsaň ol günüňe 1000 manat berjek. Gelýärmi? Aý bolýany 1000 manat berjek diýäňle ýok. Sen meni alıp Türkmenistan'a geljek bolýan Şöhret. Şöhret, meni alıp Türkmenistan'a saljak bolýan be. 1000 manat berjek diýip näme o? Men 1000 manat bilen alajak bolýan. Sen dostlara günüňe 1000 dollar berende de giren. Oklay bolýan, opşamaýdyan. Ey Talip. Ey ýöne dost Türkmenistan da şükür elbetde go işe seret bir zat var. İş bilmeyen adamlar gidýär daşyna. İş bilen ama şolar gidýär. 3 milyon halkymyz hiç dat oňaran oklar özüne orman sümügüni aktyranlar üçin gitdiler daşyr ýerde. Owa. Talip geldi bilýärmi Talip? Ýa-da Türkmenistanyň içinde zähmet söýerler, turdagolikler. Gahyrman arkadaşymyzyň adyndan medal bermeli sana, Şöhret. Sana ýylyň nämesi diýip medal bersek bolarka, watandaşlar aşakdan ýazan şu Şöhret'e näme medal bereliň watandaşlar? Ma medal gerek ya dost ýöne ýylyňdan kırady. İş ýetik. Talip bilen Talip dinle bu ýanky gelneçe gurrun bertdir da olaň öýlerine baramyzda triyek, geraýyn akyp ýatyr. O şu temalar ýetmek üçin geldi. Başga hiç şeýle maksady ýokmu? Geldi ýanky men diýdim bu Şöhretçan.
Sen var dostum. Türkmenistan'ın daşına çıkıp gördün mü? Çıkıp gören yok. 100% çıkıp gören Mende dersin. pasportam yok. Pasportam yoksun. Sebebi senin için Türkmenistan dünya. New York'um Türkmenistan'ın içinde. Miami'm Türkmenistan'ın içinde. Las Vegas'ım Türkmenistan'ın içinde. Antalya'da Türkmenistan'ın içinde. Men düşünýän sana. Dinle Talih. Sen öz granitsalı. Sen öz terketlerini. Şöhrat. Sen öz terketlerini özüň çyzýan dostum. Men düşündüm şoňa. Sen Şöhrat biz granit var. Dinle. Meserhet dinle meni ayıp bereyim meserhet. Ayıp Beni ber. nereden turýan ha? İrden turýandan hem işe barýan. Bir natçan. Götürýän guljedip işe barýanda. Goýurýan. Akşamdan eze uklayan zam yine bir goýurýan boldy. Yine bunun doğan şey baylantylar. Näme goýurýan dostum? Şunu goýurýanmy? İçki dost. Ha. Bolýa. 50 gram goýurýan da. Bolýa Şöhrat, sen ýaňam goýuryp kiripsiň eden efira. Şöhrat. Erkek ýalayet efira gelmeýän birazjyk ýürekleneýin diýip näçe goýberdiň? Şöhratyň interneti gitdi diýen. Şöhrata jaň gelme. Çık efirden diýip. Sağ ol Şöhratçan, 1400 adam galdy sen saýaňda. Geleliň başga adamlara, davaýçy. Maşallah 14 tane guestya, 14 tane adam var. Gara gelin vatandaşlar. Şöhrat diýär daşary ýurtdakylar hemmesi işläp bilmeýän çykyp giden adamlar diýär. Vatandaşlar men her ýerde efir açdym, Allaha şükür bereketli bolýar efirim. Müňden adam az oturlar elhamdülillah. Şoň üçin normal. Ýöne men bilýän şu efirmi Türkmenistanyň ýokary ýol başlary görýänler. Size de salam bolsun hemmeňe de. Şöhrat ýaly adamlar kontrol etmek katan vatandaşlar. 50 gram ýerden içýän, 50 gram akşam içýän. Yo dostlarım altında den asoba näme üçin gitdiň? Normal adam türmäge gitmedi, bir bok ýendir. Yo, türme luboy adamın düşüp bilýär olar ýa diými? Ya luboy adam düşüp bilmeýär. Yo, türmeň içinde Britaniýa günähli adamlar otýar. Olar ýalak normal adam, parmal adam hiç açan diými? Erkek bol türmede köp adam bar. Aňyrdakylar ama adam oturan. Türme var der we sap türleme. Şöhrat aýdan manat kazanyp bolýar. Ha, aýdy beriň. Efire täze gelenler. Kazanyp bolýar. Diňe haramdan kazanyp bolýar, halaldan manat 100 manat. Şöhrat diýen bar. Müň manada vatandaşlar näme iş etmeli Türkmenistany? Birjede işlemelimi, näme etmeli? Müň manat kazanýar ýa Türkmenistany, şoňa aýdyp biljeňiz barmy? Diňe viziatka. Ziyatka ova. Yankı Şöhrat'a ýöne bir döwlet işinde işleyen adamı benzeyen o. Kolaýmy? Ova. Maşyny kolaýmy. Adam sokmak ziyatka. Döwlet işge öz işlemede bir işleyen bir ýerini tapyp taşşap götürmek. Onuň işini etmek şoň arkasyndan. Men kazanýan ýa müň manat. Döwletçan geleni efire näme iş edýän? Aýdyp ber bize. Biznes plan bersene döwlet. Näme iş etmeli müň manat kazanýar ýa Türkmenistanyň? Geleni döwlet. Ariflaýmda işleýänmi döwlet? Blogger bolmaly blogger. Aba ya masaj salonunda işleýänmi döwlet? Ha döwlet. Näme gowum tary oňatmy? Wale go Allaha şükür döwlet näme iş edýän? Näme etýän Türkmenistanyň müň manat? Ha? Köne pullun müň manat. Ha, müň manat, tişi manat. Düşündüm aba. Bolýa. Oňar hewillik müň manat täze pul. Ha, wale vatandaşlar bular ýankylar. Hakykatdan vatandaşlar nuragyň dogry aýtdy. Ýanky ýegenleriň zatlaryň öýüne gitýän ýara. Şoň gelenjäni gürletmejek bolup geldiler. Ýöne näçe gürletmejek bolsaň adam meniň efirime gelip adamlar gürleýär. Gelýär her kim diýerini aýtýar, gürleýär çykýar. Adamlar doýýar sebäp ýa-da sizden. Siz adamlary eziyet baryn berýäňiz, kösýäňiz, aç goýýaňyz, işsiz goýýaňyz, hasratda goýýaňyz adamlary. Näme etsin adamlar gelip jany ýalyp gürleýärler da o.
Şokrat. Ertiriyel trezi wagtyň içkili gelme, men içkili isläm oksyna gürleşme. Şokrat zaprosu urat ýallygyndan gara. Привет, привет. Aldan dinlerle täze yeni de. Ha? Aldan täze dinler şonu. Yok la yok. Boş versene, кто ты diye. Yasin Achilles Glev, ты кто, брат? Talip mir klemeden. Tata, как ты? Узнал, как дела? А? Talip mir klemeden. Sen Allah yani köprek olsun ya. Sağ ol ağam, sağ ol. Mirikova, Miriki 3 doğum 1. 3. padiyef. Akşeker var diyorsun, agentste. Bırak, Belarusya'da kadın dedin mi? Belarusya'da, Ukrayna'da. İkisine de. Yok, Brest'te. Belarusya'nın neresinde kadın var? Brest. Soňtan şaýalyň da olanlar. Olanlar şu wagtlara efirin gydygaç ya. Dawajy Türkmenistanyň problemleri bar, görüşeliňde haýyş edýän. Menne soraman şahsy maglumatlar. Men näme gerek şu zatlar bilmem size. Peýda getirýärmi? Men başgalar üçin efir açýan. Olanlar aýtjaklardyňyz barmy? Türkmenistan barda gürüljeňiz barmy içiňizde? Yok sağlığın men çektim bak. Taw oğlum gaýrat edin, yer tutman haýyş edýän. 12 sany adam garaşyp otyr. Dawajy. Assalamu alaykum rahmetullahi ve berekatuh. Yankı gelince birdat Ha Nuri, näme diýen agam? Yankı gelince birdat diýdi diýen, şollydy ne şaýda 1200 adam men aýtjak da şoý diýen zady ýene bir tapar ýatlatma üçin aýdýan. Men aýtjak bolun, men görüljek bolun ýa Türkmenistanyňky dowun arnaşdyrmada azar berer diýip gorkýasy. Diýmek, ýani o çağalamda watan dönügi diýerler, plan diýerler, terrorist diýerler. Olmasa benim gürlöjek aydana da atken niye? Türkmenistan'da gürlöjek atken adam mı? Eğer bir gün nefip olsa şu maksadımda yetemizde hem kişim gürlerim, hem kişi diyerim ana şonda şu at ki şu hükümetin yanında duranlar nämedir ki? Şu at hükümetin yanında durup bize vatan dönü diyenler nämedir ki şolor? Niye kaçar ki? Kaçıvama bilmez olar. Erkek gorsaňyz bara ýüzüňizi açyp men bilen fewşiňiz, fewjek gorsaňyz. Krisa ýalak. Hele içede ýok köpüňiz. Fake accountdan gelip feýýäňiz. Mujik gorsaň gel ýüzüňi açyp few da erkek diýjek men bilme fewip bilýärmi? Erkek gorsaň gel ýüzüne durup birseň erkek diýjeksin. Duhun ba bolsa ýüzüme few bara krisa ýalak fake accountdan fewme. Men hiç kimin gejese fewmok, men emejeme few durman hiç ňede. Ho. Talip tawakmy. Go, hoş geldiňiz. Özüňiz näle? Sağlyk menem. Sağlyk, özüňiz gowma agam. Allah'a şükür. Al. Oy. Gaty bir oglanlar janyňam ýakma. Olar entek ýaş. Aha. Düşünýärmi? Ay. Bilýän o agam. Kan agam yaş bizim yaş adamlar o bizim garrda. Geçeceklerimiz kan yöne hemmeden. Ya talip bular am dinle birmiş Kasımcan. Emme ruşno şey dip çekdi. Du wagonu kurlayan aytmaly. Yo yaş diýip bara. Hemmemiz sen ýa kimemiz. Kolya bir maçık dinlerin mi? Hemme oturdun ya 1200 adamlar. Etgammat. Tesuat efirde kurlayansınız ha. Ay irden yok kol abet turyan ha. Abedam yer adat kol ay dowon sken yena yak koyore nay akşam turwi yer nay diýan da. Etgammat dogrymy? Ha? Ya gammat do zawut ýaňy bilýärmi? Aftola zawut ýag. Däle guýýan oly gazaň diýün aftol bolýa dogrymy? Adamlar näle közenip ber. Şonu hiç aýdyň aýdyp bilen. Ok ýöne efirden çykýan erti bilä beri nätip bermek aýdan görýän. Bilýärmi? Ondan alwan beri oňa berýän. Bırakıcı Türkmenler var ha. Asyet Türkmen ýerden gelip çykanyňyz. Sen de o Türkmen näme guruluşyna. O berde gurulayan, eýlen, beýlen adamlar unik bilen o. Kaçan insan kelek mantyk bilen Etip bolon bolmady. Etip bolon o hepde görnýän oglanlar var. Şunu ziyan etmezmi? Agam. Çağalar şu wagtky çağalar sadikda iýmitlen oklar. Normal ne? Nahar beren oklar çağalar.
ulolanna şolar boya meseno horojuk bolýarlar. Şu wagt Türkmenistandaky ýaş nesillerimize seredin. Olar hemmesi hor kiçijek bilýärmi nälik? Gübre ýok adamlarda. Näme üçin şolar sebebi vitamin ýok. Talip, näme üçin şoşoň ýaly bilýärmiň? Halk güýçli bolsa şolara seretgen adamlar aç. Düşünmedim. Yeter o produkt şolar. Talip. Şoň üçin çağalar aç. Şoň üçin çağalaram. Şoňa seretgen çoğalar aç. Öýünde produkta ýok, et alyp bilen ok. Bunu et alyp bilen mümkün. Akıllı hareket. Agam jaýlaňyzy ýykyp otyrlar, seredin watandaşlar. Hökümet jaýlaňyzy ýykyp otýar. Ertir ayalyňyzy gyýdyňyzy gelip alsa näme hökümet başka çare yok. Ayağa almaly diňe bolly başka variant yok. Siz ayağa almasaňyz şu hökümet sizi wara kulüňizi soğurar, kulüňizi soğurar. Şu rejim yıkılmasa sizin beter günler garaşýar watandaşlar. Men size Allah'ın diçýän aýtýan hakykatdan. Kösenjeňiz beter günleriňiz öňdedir entek. Nämäni görüp görseňiz watandaşlar entek. Erwetlikler öňdedir. Men erwet görüp bilersiňiz, belki meni 1 ýyl öň maňa sevgen adamlar bar. Olar şuun maňa men diýen zatymyň dogrudygyny kanagat getirdiler. Aga men siz mikrofonu ýapmadama bolan. Kasym aga. Sebebi eha gelýär, gaterbet. Kasym aga men täzen goşulaň da agam. Talip, eşitýärmi agam? Eşitýän. Näme üçin Aşgabatda başga welaýatyň maşinlary mara, bana, laba girmek gadagan. Indi şo düşünje, Sered agam, şo düşünje mene pikirimçe, şo düşünje millet paraçylyk diýen ýaly kol gitýär, dogry dämi? Näme üçin diýmin aga girmellerle mara girmeller? Näme ranky ýogyňmy? Welaýat maşiny kirli. Näme fikir ýetjek? Maşin Aşgabat menen ogo, fonk marlar birinji getirip başlan adam Türkmenistana maşiny. Näme bermek bu? Bir adam näme fikirlo? Näme bir adam dämi? Kirli diýe görýär, millet paraçylyk etdi. Näme kirli diýe o men zadyma sen men kim sitdiň sen? Ine şo kanunyna ba dogry dämi? Sen kanuny wara şo. Seret ýankyýaly adamlar bir ýeşen biziň gelip içimizde şo skandal bolmak üçin etýärler. Ýanky ayağa almalyň, zar etmeýäliň diýip gurrunlar etmeýäliň. Seredin watandaşlar, ayağa almak üçin size wara 10 sany barmagym bar, dogry dämi? 10 sany sebäp aýdyp bereyinmi? Dawaýçy ýanky maşinler wara da aýdalyň. Welaýatlary şähere salanok, ne? Birinji sebäp. Ikinji sebäp. Çağalar okuw daşary ýurda gitýärler, okuw odar edip bilen oklar. Okuw töläp bilen oklar. Hiç gelek päskerçilik berýärler adamlara okuwny tölemäne. Paraxorluk üçüncülük bilen. Dördüncü universitetlerde hiç gelip okuw ýok, zat ýok. Diňe paran güýjüni okuyarlar. Güýç kellesinde bar adamlar okuwa girip bilen ok. Beşinci harbiy gullukçular, ofitserler, normal öýlerde ýaşan oklar, jaýlary ýok, zatlary ýok. İşten işten çıkacak bolýarlar, çıkyp bilen oklar. Altıncı sebäp näme bar diýen problem? Meditsina. Türme salýarlar. Meditsina, altıncı sebäp meditsina watandaşlar. Türkmenistanyň banitsalarda hiç gelek meditsina ýok, normal doktora zatlary ýok. Vraçlary hiç gelek aýlyklar beren oklar, döwlet vraçlary sereden ok. Yedinci sebäp. Yine de adada geçeliň. Çağalana zatdan kesellese, daşary ýurda gitse, kesellep $10,000 edýärler maksimum pul, onun bozogan nip haramzada var Minzdraftda. Şoňa pul bermeseň $3,000, minimal 2,5-3,000 bermeseň puluny o zat eden oklar. Näme de şoňa da şo puly näme etýärler? Puly Türkiýe ýa-da daşary ýurda Kristiýan edip beren oklar, konvertasiýa eden oklar. Sekinci sebäp. Zulüm var Türkmenistan'da. Türkmenistan'da zulüm var vatandaşlar. Türmelerin içinde türmedäkiler adamlar kösenýär, zulüm görýär, horluk çekýärler. Häzir diýersiňiz, näme türmedäkiler gowy iş etdilermi? Elbetde olar erwet iş edendikleri üçin günälerini çekýärler. Ýöne içinde günäsizlerim var. 9-njy Türkmenistan'da söz azatlygy ýok. Söz azatlygy ýok, garaşly jurnalistika ýok. Erkin söz pikiri ýok. Adamlar söz erkin pikirini aýdyp bilmeýänligi sebäpli türme basýarlar. Adam öldürýärler Türkmenistan'da.
Adam hukukları yok. Owa. İtlerin, pişiklerin hukukları yok. Atlar, itler adamlardan gowy yaşaýarlar Türkmenistan'da. 10 sanak sebep sanadı. Men tägem menedir. Ana internetim yok daş. 10-njy internetde delin. İnternet yok vatandaşlar. Bütün yerin yüzünde. Dünyada hemme yurtlarda 176 sanak döwlet baýdyan. 176 sanak döwletin 174'ünde internet biz problemi işläp otyr. Hatta Afrika döwletleri aş suwsuz kösenýän Afrika, garypçylykdan ölýän Afrika, suwa yetip bilmeýän Afrikalaryň da interneti var, bizde internet yok vatandaşlar. Ine sebäp vatandaşlar 10 sanak sebäp. 10 sanak sebäp aýaga almak üçin. Senin döwletiň seni syýlamaýan bolsa, seni adam hasabyna görmeýän bolsa, sen içinde görmeýän bolsa, näme üçin sen ýaşap börsün o? Ya yurdu terk et, ya da yurdu senden soňky geljek nesilleň gowy ýaşamak üçin, senin çağalaryň, senin aktyklaryň senden gowy ýaşamak üçin şolara mümkinçilik döret. Deredin meselen bir zat aýdyn. Araplara deredin. Näli gowy ýaşaýarlar? Araplar öz ata-babalaryny şu nädip bilýärmi öwü bilen ýatlaýarlar. Allah razy bolsun, sag bolsunlar. Eğerde biz şuň gowy ýaşaýan bolsak, olar sebäpli, olar kösendiler, ýöne olar biz üçin gowy durmuş etdiler diýip bu alkyş bilen aýdýarlar. Doğru däme vatandaşlar? Bizim soňky nesillerimize näme goýýar pikirlenin? Diktatura goýýar, zulüm goýýar, adam hukuklary ýok. Näme prosta pikirlenin şu zady. Bizim soňky geljek nesile biz näme goýýar özümizden, he? Ya gowy zat goýup bilýärmi şolara? Ha? Jogap berdilersiňmi bir adam ne? Rejimi gollap oturan adamlar size sorayan. Bizden soňky geljek nesillere näme gowy zat goýýaňyz ýzyňyzdan soň, ha? O sen işlersin, işten çıkarsın, pensiya çıkarsın, gidersin diýen ýzyňda da sistemany galyp gidersin. Bolgusuz boktan sistemany. O, ona minnik nesle goýarsyň da. Owa. Ýok vatandaşlar, ine bizim enatalarymız günäkär däl vatandaşlar. Şuň biz günä ejir çekýän bolsak bizim enatalarymız sebäpli. Olar sebäp wagtynda aýaga almadylar, opozisiýany gollamadylar döwründe. Eğerde şolar gollanmarsady belki biz şu zatlary ejir çekmezdik. Gaýtam şu bizim enatalarymız näme diýär? Goşulma, eýtme, beýtme diýip bize öz hakymyzy elimizden alyp otyrlar. Bizim öz enatalarymız. Dur diýen ýok. Sen meniň enamatam bolup bilersiň. Ýöne meniň öz düşünjämi we pikirime hormat goýmaly olarsyň. Çünki men öz durmuşymy ýaşaýan. Senin isteňe görä men durmuş ýaşamam. Doğru değil mi? Şoň üçin her adam özü karar vermeli. Ene atalarymız ertir bir gün ölüp gider. Biz ýaşamaly soň Türkmenistana gelecekde. Doğru değil mi? Biziň çağalarymyz ýaşamaly. Owa. Hey Allah'ım. Talip arada men konstitusiýa barada video çekemde ünsverip ýürüto barlap çykdym bol. Şu taýdaky bütün adam hukuklary maddalaryň hemmesini pozýan eken Türkmenistanyň hökümeti. Nuraga makenara, Nuraga assalamu alaykum Nuraga. Indi Aleykümselam. Bagşlar. Bolmasyňyz jan sagmy? Bagşlar Nuraga. Ey mene mara başka atlar bilen çykýanmy seretmeň o aralarda biriň efirlemede gelip söwüp gidenleriň suratlaryny alyp goýupdy, şolar goýup aýlanyp görmenem mara. O ağrıngda sıda saňyz müň ýaşaň diýip. Efirimize gelip söwüp ya aşakdan erbet sözler ýazyp geçip görünür. Suratyny alypdan dur. Bu hökümet şolar tapdy. Ne gördüm ağamdan bagşlar Nuraga goýmadyň janyň sagmy? Şurada. İkiňide de üstünlük talipçan Nuragam. Sağ ol. Yine minnettar vatandaşlar, men şu taýda çykyp janymy ýanyp gürleýän, ýöne bir zady bilmeňiz isleýän men siziň düşmanyňyz däl, siziň asl düşmanyňyz öz içiňizde gezip görenlerdir, ýatdan çykarma. Şuň Allah Taala maňa mümkinçilik beripdir. Şolar ýalyk ýurtda ýaşaýan, adamyň sylygy bar döwletde, kanunyň işleýän döwletinde. Şu taýda bolubam size döndüklik etsem, erde şu zatlary görüyorum aýtmasam onda men dönüpdir bara hakykatdanam. Durmuşyň gowluklaryny görüp aýtmasam men namartdyr vatandaşlar. Men size ol biderek blogerler ýalyk ol maşindir zatdyr ol ýalyk blogerler video çekemem vatandaşlar. Men size hakykatlar görkezýän aýtýan. Menim çekip bilýän vatandaşlar arenda barıp $200, $300 Lamborghini alyp bilýän, sürüp bilýän, fantavatsiýa edip bilýän, ne deme o şaşatlary. Näme gerek? Men luçy size peýdar zatlar aýdyn. Birazjyk dünýä garaýşyňyzy ütkedeýin. Bu diýbekde men sizden üstündür diýip. Prosta men sizden birazjyk şansym ýokarda sebäp men Amerikada.
köpüňiz gelip bileňok bärde, bileňok nälikdigini telewizorda görýäňiz. Ýöne telewizorda bu zatlary görkezmeýärler size. Sebäbi Türkmenistanyň telewizionyasy diňe öz isleýän zatlaryny görkezýärler size. Sebäbi gözüňiz açylmasyn. Näme üçin telewizorlarda revolýusiýalar zatlary görkezinoklar, pikirleriniz we daşary ýurtda bolan revolýusiýalar, Svetoy revolýusiýa bolan Amerikada, nädip Amerikadaky gara ýagyda adamlar erkinlige çykdylar. Nädip näçe pida boldy şu ýurtda bilýäňizmi? Adamlar şu Amerikada erkinlige çykmak üçin näçe pida berdiler. Bilýäňizmi? Bileňok gerek. Men size aýdaýyn. Bärde ýaman köp zulüm boldy şu ýurtda. Ýöne adamlar aýaga aldylar. Hökümete garşy döwdiler wara rejimi, ýykdylar, näçe sapar boldy, öz sözüni geçirdiler. Serediň o bäriňi durmuş bolo, durmuş dünýä ýütkap otyr. Türkmenistan şu gidişine gidip bilmeýär, ösüp bilmeýär. Bularyň maksady bilýäňizmi näme? Sizi biri-biriňize söwüşdirmek, özleri höküm süresi gelýär. Haramzadlar efirim görýändirler şu wagt. Söwýändirler ejeme bajymy, ýöne erkek ýaly ýüzüňiz gaýratyňyz ýokdur, ýüzüme söwmäne. Siýeksiňiz sebäbi. Diňe arkamda söwüp bilýäňiz, fake account'a söwüp bilýäňiz. Bir gaýratsyňyz sebäbi. Hemmesi ýykylýar talip. Şolaram ýykyldy, birden ýykylmady elbetde. Olonkom bir proseduru gitdi, belli bir wagtda, belli bir zamanyň içinde ýykyldy. Bulam ýykylar. Ana Erdoğan'ykylar eýem Erdoğan ýykylsa diýip eýemden başga ýurtlara raýatlyk soraşyp ýörler. Deputatlar gaşşak bolup ýör, ministrler gaşşak bolup ýör. Olonkom ýykylar, Russiýa ýykylar. Oňadan Navalny birden video çekýär, Russiýa blog edipdir, absolutno YouTube görmediýärler edipdirler. Näme üçin şu hakykatlar görünmesin diýe? Bilýär özleriniň ýypratdygyny bilýärler. Aleyküm. 100% bilýär özleriniň jenaýetkardygyny bilýär, özleriniň günäkärdiklerinden bilýär. Özleri watan dönügi, haýynlygyny bilýärler. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Go Allah şükür özüňiz gowmy? Assalamu alaykum. Talib abowmy ýaşma. Gowmy? Oh, la daş, sizin tinali ýagdaýlaryňyz. Ha, ýa-ma nejem asaqda köp ýazýanlar. Kançy tala ýa. Ey bolýala ýol, ýazy bersinler, gaýratlary ýokdur gelip ýüzüme söwmäne. Diňe krisa ýaly fake account'ta söwýärler. Erkek bolsaňyz wara gelip ýüzüme söwüň, erde şular ýaly mujik bolsaňyz da, muşkoy wara daştoýsy şunda söwmek heleler ýaly. Teleçede ýok köpüňiz o. Erkek adam ýüzüne aýdar o. Bir gaýratsyňyz wara. Meni näsiň ýüzüňiz aýdýan, lüboy adamam, gizlenemok, çekinemok. Ya, wala özlerim görsäň durmuşdan kasan berenler bolýan mara. Mullayam baharlam. Bir da sorasam bolýarmy sizde? Wa. Haçanda beýle kart açylan okmy? Bitçili Amerika. Yok dostum şu wagt immigrasiýa barada soramaýda gaýrat, green karty barada, entek açylamakdy men video çekip aýdaryn. Men şu wagt başga zatlar barada gurun gidip otyr. Bolýarmy? Bolýar, sağ ol. Daway, sağ ol. Howa vatandaşlar, näme pikir edýäňiz? Näde Soýuz döwrüne serediň vatandaşlar? Näde propaganda wady Soýuz döwrüne? Bizi dinsizleştirdiler, atalarımız, babalarımız. Şonu çıkıp gurulayanları bastılar, da ettiler. Şu vakt rejimin, Türkmenistan'ın rejimi bilen, Soýuzyň rejimini tapawdy näme vatandaşlar? Ha? Olaram adamları gurulamäli mümkinçilik beren okdy. Bizinkilerim şolar ýalak şu vakt. Diňe şu vakt meçitlerde atlary var, gidip alanyr namaz okap bilýär ýöne. Onam serediň häzir. Onam meçitleri propaganda ulanýarlar. Hemme zady öz bähbitlerini ulanmasalar, bular size şu zady peşkeş bermeýärler. Meçitlerem berýärler peşkeş. Şu taýda propaganda etmek üçin ibadatxana beýleki zatlar. Hemme zady. Bularyň öz bähbidi bolmasa, hiç zady halkyň bähbidini etmeýärler. Şu taýdanyň bilip bolýar, şu hökümetiň näli namart we haramzadadyr vatandaşlar. Şeýle bir ýüregimde bolýar da, ýöne özüme söz berdim. Dary çekýärlidim wara birazjyk. Gürlemeyin wara, gürlep başladym ýa. Ol zat ýa-da Nuri. Men gürlesem wara, men gürlesem. Nuri. Näme diýişiň ady? Bular wara talip, bularyň edýän zady oturup diskussiýada geçirip bilen oklar. Şu güne çenni seniň bilen ya biziň bilen bir adam hökümetden resmi bir adam gelip bilmedi. Intek gürleme hukuklary ýok. Prezidentden ruhsatsız. Ve ýene gelip
hemme zat gülýär diýjek bolýarlar. Sen tek gürlemäge bir hukukdan gürlemäge hukugyň ýok. Öz derdin aýtmaga bir ýurtda bir problema bar bolsa şonam aýdyp bolmasa o problema çözülmede gepleşmesen. Ba bir problema ýöne şon gepleşen ok hiç kim. Gepleşmeýän gadagan. Onun halk ya ayagalar ya ýurty terk eder-de nämetsin başga. Ya şu adam ýurty terk edip otyr bir giden adam. Alo, assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Näl talip ýagdaý, unutma. Şükür oňatýardyňyz näle oňatmy? O talip sen gepleň ýöne. Sen gepleňde diňe video berip nemetmäň bilen ýa sana sponsor ýok ýa-na. Netije amalla aşmana. Ay. İnşallah Allah yol verse hemme zat gowy bolar. Men öde etmeli işime deyin. Yo, gara sen videonu berýän, ýagda kılarım, kaptanla kılarım. Sen onu geple bäde geplemek başka, etmek başka. Baharımcan. Geple her kim gepleýärli. Ýöne onu etmek gerek. Amcan sen geple, men oturup göreýin seni gepleýişini. Yo, men geplemeýin, men geplesem edin. Sponsor gerek, sponsor. Men geplemeýän, sen gepleýän idin, näme geplejek gelýärmi? Yo, geplejek ýöne sponsor gerek, geplemek üçin. Etmek gerek, sponsor gerek. Etmek gerek. Ey, Talip. Beko, sponsor naši programy. Etmek gerek. İnşallah. Başka, geplen etmek başka. Yalnız otururum, senin kolda otu, etmek gerek de, eden ok da. Etmecek olun video çekip, geplen bir kutu da. Seret, sana burada da edin, şundan 2 milyon var ha, 3 milyon. 1.000 adam, 2.000 adam, 3.000 adam efirde oturup şuarak devletin problemlerini aydan nokta men sana bir da edin. Yo, efirde oturup aytmak. Ağam, ağam kesýän o men gurulap oturkan bölmäýdi gaýrat sile hormat bolsun da. Ağam diýenim men sana ulakan adam bilmede. Erde şu oturup şu zatları gurulayan bolsak, diýmek bir ajym bolsa progress bar. O progressem näde etdik bilýärmi? Tanalyp etdik. Adamlara söýülüp etdik, adamlar görüp wagt gerek bu zatlara. Hiç kim bize gollany, o biz özümüz halkymyz edýär, bizi daşky güýçler gollany ýa-da biri bir groma çykyp gollany. Biz özümizden halkyň içinden biri bize kömek edip, biri derdine derman bolup çykyş edýär. Düşündirip bildinmi? Düşündirip bildim. Men dinle, Talip. Sen hakikat var gepledim, hakikat var geplemedim yönü. Bu da var ya video çekip geplemekte değil, bunu etmekte gerek, etmeli. İşte bu, sen ne için yaptın, onu otursa sen daşına sponsor aldırın, edilmesen, bana eğer Trump uç böyle. Hava. Aşırı edilmesen video çekin bir kuda. Sen videonun arkadan gelip hiç kimsenin arkanda durmuyor. Sen şunu atsınlar çıkarıp şunu ne için ses verdiyse sana bir adama ses vermeye. Ağam bolya sen var sen var sen şu vakt bilýärmi? Birazcık içkilerek de benim bir kere özümü sıylayan ertir trezvi gel gurlaşöyle bolýarmy gaýrat. Ya Talip sen gep içkili ya gep onu da gayret et son gele kaýş edýän müzik razgoworda bolýarym son gele kaýş edýän bolýarmy göwüne değişmeýärlik bir sen men ağam sana gep düşünürmäne wagtym ýok we içkili adam bilen trez adamyň sözü dengeli no vatandaşlar İran, Amerika deydi, zat deydi, mene şeytsene diye, men ne? Gelin vatandaşlar, gelin. Näme düşünşeýin dost? Assalamu aleykumlar. Wa aleykümselam. Gowy ýagdaýlar? Ýa, gowy. İçkili adam dogry urlaýar. Nirde dogry urlaýar? Janlyga, nirden alýan şu sözler bar. Jahil zatlary ýazmaňsana gaýrat edin. İçkili adam aran keypini urlaýar. Dogry urlaýan ok.
Alo. Näme Alo. Aydı ver dost. Dinleyes. Näme täzelikler var bunlar? İçkili gelmeyen efire haşit yani içkili gelsene de ayıracak men. Täzelik yankı çema dost. Efiri dinledin mi yankı aydın zatlarımızı? Yok lay şu wagt gördüm de. Ha şu wagt görem bolsaň anna aşakta dinle de dost. Näme üçin galýana yok korek men düşünemi. Berde siyasi meseleler vardı gurrun gidip otur. Eğer de gurulacak korsanız kalın. Gurulmayacak korsanız aşakta oturuverin. Men sonra verip zaleder yalık yerdeler. Ay balay. Gelin vatandaşlar, efire koşulun. Olgu Allah aşkına verin, olgu mu? Aydı verin efirde akılır, gurulayan da. Talip ruhsat versen ben birazcık gurulayan. Gurulayan, bas. Ya adamlar, Talip, biz halka yüzleniyorsa olun. Halkın bir da düşünme gerek. Biz geçen çağırışta ayttık bilýärmi? Eger diýdik şu nemede galmasaňyz siz erwet bunlar garaşýa diýip ne geldi şu wagt. Jaýlar ýykyldy ha. Jaýlaryny näçe jaý öde mara gün 3 gün öňünden kat berip gitdiler. 2 gün öňünden 3 gün öňünden daway sökün aýryň diýip. Adamlara sen gider ýeriň barmy? Ya oňa kompensasiýa tölenmelimi, tölenmelimi? Ýok. Sizin öz adyňyza Jaýyňyzy 40 ýyllyk ýaşap ýörün jaýyňyzy eliňizden allar adamlar. Ne biziň aýdanymyz näile hakly çykýasdy ýene ortapar. Çykdymy ne dogry çykdymy biziň aýdyşyma diýal boldumy şu bollan. Biz aýtdyk eger şunu etmeseňiz sizi köseýärler. Bir tek ýaman erwet gündere sokýarlar diýip jerimeler galdyrdylar. Jerimeler daýyna o Talip 5 10 galdyrdylar o. Aýlyklar hiç galdyraýmazlar ýöne. Aylıklar 10 istagallar da erkek bolsaň ne üçin jerimen galdyrýan 5 etdi 10 istedi. Näme adamlar sen 3 köşk aylyk berýänmi de birden ka jerimen galdyrýan. Ya aylıklary sen 3 etdi 4 etdi galdyrdyňmy da jerimeler galdyrýan diýdi. Ya galdyrdyňmy da jerimeler galdyrýan diýdi. Pulu köpeldim birden. Hiç adam ütkany öňkön kuluk. Bular wara şunu için etmeniyordular. Bir arada birazcık koşuttuk bilýärmi gara çekillik bolun. Bularım başladılar siz kösemege. Nana. Çaylaňy yumurdular. Mari bayram ali o taraplaryna tutuş. Emmek işin duvarnyň öňündäki naweslaryny çen aýryp çykdylar. Gowluk mene şu gowlukmuşy giden territoriýada ýaşaýas ýöne sygynyp bilemzok. Darajyk ýere sygynyp bilemzok. Giden territoriýamyz var bolmasa. Gelip sizin domuň öňündäki o maşyny oýana berseňiz, olan gözüne batýa. Ya çalyja balkon çykaran bolsaňyz, o gözüne batýa. Bara o git çöl oňarsana sen çölü. Olar ýaly yer gerek bolsa, lay saňa çöl oňar, çölü. Gaz çek, tok çek, su çek, ýol çek, mektep sal, sadyk sal, adamlar şu taýam gidýär, açdyňda altyn tekrar diýip. Gitdiler adamlar. Kaytam avatladı bir vaat edip oturuyorlar. Yani adamlar şonu da ayağa kalmadınız o. Telpek koydum o size var ha. Şonu da sesiniz çıkarılmadınız o. Mala des o. Salam aleyküm. Vatandaş. Ve aleyküm selam. Etin bakatını aydın vatandaşlar. Хорошо, спасибо. Как сами? Хорошо, слава Богу, элхамдулиллах. Etlerin bakatını açı bir koyun, toklayın bakatı vatandaşlar. Toklayın bakatını açı. Yok, toklu bir koyun var ha, bir koyun. Burvanı açı koyun, bakan kaldırdılar mı? 25 kilodan 600'ünü hesap yap. Wow, vatandaşlar bir koyun alacak olsan bir ailenin geçmeli. Wow, 2 aylık daşı, hayran kalır vatandaşlar. Burvanı yetiyelim yoktur fiyala.
Talip. Talip. Bak. Ben 13 yıl oldu ben Türkmenistan'a gitmedim kardeşim. Tamam mı? Abi çok kötü ses geliyor ya senin o şeyinden, etrafından. Это не меня идет, понимаешь? Это от других идет. Лейла, от вас это звук этот происходит? Алло. Лейла, микрофон yapayın da. Yok. Эко от тебя, браток. Нет, Нет. Kimden geliyor şu ses? User senden geliyor kenay. Var bağışlarsınız. Haydi verin. смотри, Талиб. Я постоянно, я тебя слушаю, там внимательно, все у меня... Türkmençe ayda bratok sever auditoriya Türkmençe vuruluyor. Biz düşünmeyenler berde Rus dilini düşünmeyenler köp. Türkmen diline vuruluyor da ağam. Türkmençe öz dilinde. Ладно, давай. Ну, Ben просто, я тебя уважаю, вот смотрю, Спасибо. когда вот ты прекрасно говоришь, у тебя все прекрасно идет, я тебя уважаю, поддерживаю. Я против тебя nичего не могу сказать. Ты просто помогаешь людей, sen kömek etmeye çalışıyorsun. Понимаешь? Milletimize. Ama benim kafam öyle bir karışık bir şey var ki yani nereden alayım, nereden koyayım, не знаю, что делать, Ben gitmek istemiyorum. Я не хочу поехать туда, к свою родину, понимаешь? Ben что я хочу? Ağam ben düşündüm. Hemme şu vakt Türkmenistan var ayetler. Hiç kim Türkmenistan'a gidesi gelemiyor ağam. Sebebim Türkmenistan'a bariyat olayın. Мы не патриоты. Ömeke dahi deyip dilekçilik kere daha. Ön dilekçiler deyip bara. Amca bir min. Ön dilekçiler deyip biz Aptavoy'daki adamlara diyedik Aptavoy'un yani dilekçilik ediyediler. Bu vakt dilekçi deyip bara yaşıl formada başlıyor, gök formada. Aeroporda olayan furu aşkalı. Yüzü sıyırlan, eşik arasıcı, üstündenim Manseran iyisi geliyor. Ol ön dövrler gayı saklayadı olayın. Mansera hepini yattı. Gayı saklayadı olayın. Ne mi çikili mi çikiyim? Yo ağam. Dokuz hepinin mi? Ova. Mansera yerek ova. Nereden biliyor ağam? Tutuş gayı hepini yer o diye. Ön biliyor Türkmenistan'ı. Tutuş gayı hepini yer o diye. Son Mansera'nı taşlamalı olduk. Ağam biliyor ne ya? Bütün şu Türkmenistan'la konkretne para korluk. Bariyat olayın. Goma ağam. Salam aleyküm. Ağam rahat verdi şu vakt. Ben patriot olmak istiyorum. Patriot ağam, patriot olmak emmezade gözünü kör olmak gerek. Gel patriot olmak için hakikati aytmak gerek. Ya şu yaşlıyın öndeki yaşlılar seyret. Kapkara yağlı adam eline kızıl braslet, eline kızıl saat. Karıcı adam pensiyasını alıyor, yaşıyor, hedilir diye. Şu yaşlıyalak yaşamak her kimim ister. Bizim neyme yaşlıyımızın, bizim Duran ağan neyme kim yer var şu yaşlılığın. Duran ağa da kızılım dakası geliyor, başka da adam hedef geliyor. Duran ağan neyme kim yer var, Jack'tan ya da John'dan. Ya John neyme, üç köşük adam mı? Hiç gibi üç köşük değil. John'u üç köşük ediyen onun devleti. Devleti mümkünçülüktür ediyen. Talipciğim, смотри. Ben kurbanlık geldi, yaklaştı. Ben kurbanlık kesmek istedim. Benim hanım diyor ki sen burada dağıt. Ben dedim ki benim etrafımda Türkmenistan'da herkes açken ben burada bir şey dağıtamam kardeşim. Ben orada dağıtayım. Ben oraya göndereyim o parayı. Benim etrafımdakiler yesin. Anladın mı? Doğru aytyan. Aç. Bizim öz yurdumuzdakiler aç. Vatandaşlar Allah şahittır. Afrika. Правильно, браток, это надо и так делать. Adamlar şu vakt bana Afrika'da kurbanlık vermek için yazıyorlar bana. Benim dedim ben şu yıl Afrika kurbanı uğraşacak geliydim. Bar başka adamın üstüne uğraday dedim. Afrika Türkmenistan'ın halkı. Koyunu yiyip bile nokka, eti yiyip bile nokka bizimkiler Afrika uğraşacak oluyorlar. Şu vakt şolar yalak. Men erkek yalay diyen vatandaşlar. Ödüm daşarı yurtta olayanlar köpüse edecek oluyor şöyle. Haydi ya Türkmenistan. Ben öz yurdumda Haçan'da aç gezen varken ben hiç kusura bakmayın kardeşim. Ben buradakilere vermem. Ben öz yurduma göndereyim paramı. O helal olsun bana. Doğru aytyan ağam. O bana halaldır.
Volnik diye yalan gürleme. Gelen Volnik. Klasik mi sen Volnik mi göreli? Gel efire. Kim yalan gürlüyor? Näme men yalan gürleýän bolsam beýle halmar yalan gürleýärmi? Ha? Sen dogry gürleýärmi? Gelen dogry zatlar aýtda. Biz eşdeli. Näme et ýok o adamda et ýip bilen o. 600 lira kilosu ya. 600 liraya aldığımız maaş 100 dolar. Kaç kilo et yiyeceksiniz da kardeşim siz ya? Yalanın gerek yok abi. Doğruya doğru, dürüste dürüst olalım ya. Biraz öz olalım ya. Özümüz olalım ya. Biz olalım ya kardeşim yani. Gerek yok bunlara ya. Yalakalık malakalık bırakın abi. Yani bize yeteriz. Abi kaç kişiyiz lan burada? Ya gerek yok yani. Vallahi bak şu yalakalardan doydum ben ya. Yapmayın abi. Ya biri zengin, biri gariban. Benim param, pulum, bak herkes aç olsa ona helal olsun. Ve para, pul, mülkün şeyin peşinde değilim abi. Ben yanımdaki aç gezerken ben karnım tok olsa bana ne yazar? Abi ben kimim ya? Abicim. Allah'ın kuluyum. Efendim. Lütfen Türkmen diline gürleşeydi yani amcan. Beytme de 13 yıl olmuş. 13 yıl oldu bratok. Men var 30 yılım bolsa men Türkmen dilini ýatdan çıkarmayan o enezliň ha. Ben Çerjoş'a geplesem hiç kusura bakma. Tapa diyor bratok. Çerjoş'a gürleş. Ben yanımdaki benim yanımdaki aç gezerken abicim bak benim komşum aç olsa ben dok olsam bana doğru mu? Yanlış. Aka yine Türkiye FM'e geç gittin aka. Gülüyalı şu wagt owazdan gidip oturdum. Türk FM'e geç gidiyor. Tamam. Настройка var основное гирян что тайдан генеральная настройка. Ну пойми, Талиб, где хлеб кушаешь, там и язык поворачивается, хочешь не хочешь. Да, вот так, поворачивается. Давай лучше на русском. Не, брат, не надо на русском, лучше на турецком разговаривайте. İngiltere'den vatandaşlar. Ben yanlış bir şey yanlış. Doğru aytyan. Canım ekem, doğru aytsan. Gedekleşelde canım ekem. Canım ekem. Seret ekem, men sana gowur maslahat bereyin. Erkek ýalak. Sen gurbanlyk berjek bolýan, dogry my? Beremän näsip bolsa. Alişer Sakatywy bilýän Alişer Sakatywy? Hova. Şonuň ine çağrılaryna, zatlaryna gurbanlyk beragam sen şu ýyl. Pожалуйста. Всегда пожалуйста. Пожалуйста. Maňa liçkamy ýaz, men sana şolaryň kontaktyny berjek. Talip, bak ben sende kayıtlıyım kardeşim. Bolly, menim sana patpisatsa diýen, efirden soň Alişeriň aýalynyň nomerini berjek abi. Şolara gurbanlyk ber. Olar hakykatdan şu wagt gerekmektäç. Ben Alişer, ben özümün ya fark etmez. Benim Çerjoğlu'm olsun, Marul'um olsun, Aşgabatlım olsun hepsi benim doğanımdır. Kardeşimdir, özümdür. Bu kadar. Vatandaşlar, aşağıktan arkadağa şol zat yaptırlar. Sen gollan şolary, sen arkadağa şol zat diýip ýazyň vatandaşlar. Hemmeňizden aktiwe garaşýan. Arkadağa şol zat. Arkadağa şol zat. Boy öldürüp pikirlensinler näme zatdygyny. Yok, şoklat diýildi, şoklat bilýän kalbasa bolýar da, arkadağa şoklat. Arkadağa şoklat diýip ýazyň vatandaşlar, şoklatly önümler kalbasa diýmek. Ya da günümü arkadağa kalbasa diýip ýazyň. Talip. Bak kardeşim. Ben senden bir motor usut berayda ekeceğim. Işık görüyorum kardeşim. Abi gedekli gürleşerler haýyş edýän. Berde efir, günne efir açama öňkü ýaly. Kepdi bir ýedek. Goýunny gedekli gürleşerler. Hiç kimsenin hakkını yemeyelim canım abim lütfen yani. Sıra abicim. Ben de bir ışık görüyorum bir video kardeşim. çıkıptır. Neme diýip 17 ýyl işten bir müň raşyotny ertdirler. Video çekipdir gördüňmi şonu? Owa gördüm, 1000 manat köp beripdiler, 500 bermeliken. Ýylda 100 manat raşyotny hataplandy, 1700 bolýar. Ýylny 100 manata ma çykarmandyrlar, soňam diýipdirler. Berdiga boldy da diýipdirler. Onuň suwda arda ýazsa-da suwdam hiç kim ardyn dinlemendir, diýipdir men video çekjek diýse, videonu portret edip götür, bana bildirýän ýeri ýok diýensin. Adamlar video çekip oturmagy no. Nämçin niway diýinmi? Videoňyzda bara bular öwrençdiler bara. Köpüňiz gorkup ýörsiňiz video çekmekden dazy. Ýöne indi videoňyzdan gorkanok bular dazy. Siz video çekip oturmagy şoň üçin. Çek bolsaňyz da.
Talip bak bir şey Eke. söyle. Talip ben Abicim sana, söyle, 2 şey söyle lütfen. bak ben senden böyle bir ışık görüyorum. Gerçekten ve Kırgızistan'ın Cumhurbaşkanı var. Biliyor musun öyle? Evet biliyorum abi. Abi Ne? ışık görmen normal çünkü arkamda güneş var abi. Ondan olabilir mi? İnşallah o ışık da gelsin de bizim başımıza. İnşallah inşallah. Rahmetullah berakat. İnşallah başımıza gelsin de. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sen bana bak bende de bir böyle bir kudret var. Bak ben Estağfurullah abi. Güç ve kudret yalnız Allah'a mahsustur abi. Bu düşe bardan. ya kanka neyse ben sana söyleyeyim ama sen pes etme kardeş. Yok pes etmeyeceğim. Allah'ım inşallah bana daha da hayırlı olmamı müyesser etsin bu Gurlap yolda. bolsa tagaman bardan. Amin. Amin. Aydı ver dinleyez. Bunu blog et yana şaktın söv yerleri. Talip. Nadal ne için bir teklip beresim gelýär. Eger de mümkin bolýan bolsa bir общественный fond ýalak bir zat açyp bolmazmy? İnşallah. Olur Allah yol verse. Gollaw gerek de Teret brat. Pul mukdardan, zatdan her kimden bir Gollasınlar halkımız. Men açayın şutaydın. Gollaw fond açmak için minimum 6-7 min dolar pul gerek Amerikada minimum. Şoňa pul gerek, zat gerek. Gollan men açayın şutaydın. Owa düşünýär. Benim miras fondlary ne diýjek? Gollaw bolan açayın. Bolanyň bir minut bir söz berseler, sen näýlek bolsa da köpçüligiň adamsy tanalýan, edilýän, köp kişiň anamyny gazanan oglan diýjek bolýanym bir nemede adalatdyl rasxod etjäň gözümize ýetip durda bir kelek bilemok öz tarabymdan gurlamda. Mesele däl men mydama görkezýän. Emişe adamlara sowan pullarymyz adymy çykaryp görkezýän problemi de. Şol fond men aslında öz pikirim bady bolýan şo nädip amal aşyrjam hiç bilemokdum. Önünde seni köpçülük tanaya edýär, diýjek bolýanym kim näçe atyp bilse, kim näçe berip bilse, şu iminne kösenýän kişilere hakykatdan da kömek edip bolar ýalyk. Teret. Şolar ýalyk fond döretsek. Teret dogan, bir zat aýdaýyn. Gaty Sözüm aklımda. Şo fond bara, dinle mätäçlere kömek etmek däl. Şo fond bilen nerede men açdan berdi gurumany. Men onuň içine baryp Birleşen Milletler gurumada beýleki ýygnaklara, daşary ýurtlara çykyp şo fondyň adyny gürläp bilýän. Sizi bara международный уровень edip bilýän. Ýani gözüňde ýetirin, mende şeýle bir auditoriýa bar, Türkmenistanyň iň uly auditoriýa. Ve şu iň uly auditoriýany gerek ýerde ulanır. Ýani biziň sesimiz bolar. Gurumalara zatlara bir ofitsialny hökümet ýalyk gurumalar alar adamlara malar guruma içine beýleki aktivistler zatlar hemmämiz birleşip içine boşluk ýerse. Şular ýaly gowy iş edip bolýar. Ýöne gollaw gerek. Dawaýçy gollan atşaly. Owa diýjek bolýanym mara men özüm Aşgabatda ýaşaýan bir sen saýdyňa girip ýa straniçkaga girip köp kişi çekinýänler, gorkýanlar. Meňe kakda nemem zat edenok. Men prosto gowluga tarap çagyrasym gelýär-de adamlary. Hökümet bilen hem görüşmek gerek, hiçim bilen hem söwüşmek gerek. Özümizce fond açyp, şo fonddan hakykatdan kim kösenýän bolsa, kim ýarawsyz bolsa, kim okuwa gidesi okap bilmeýän bolsa, kim öýlenesi gelip öýlenmeýän bolsa, şo fonddan zat edip öz bir-birimize kömek ederimiz. Hassa gowurdy çem birini bilen görüşüp, biri bilen hem söwüşüp görenlerden. İnşallah Allah ýol bersin. Şo fondyň kakby başynda sen dursaň, men pikirimçe adamlar gollarmy kaýýar. Diýişde özüme gollajak. Тогда пожалуйста. İnşallah. Ya fond bolmany biz näli işler edip gelýäsem Allah'a şükür. Fond bolsa wapşe uly işler eder. Owa şonu. Onsoň döwlet bilen ýaşy başlar. Dal ne için? Döwlet ýaşy başlar. Sadaka şeyi var. Taşı mı derler? Ne diyeyim? Sadaka. Ola gaty gowurdy. Men pikirimçe. İnşallah. Allah ýol berse. Ay, kim gollasa da etse bolar näme? Dama köl bolar diýär.
Maral'ın bilmeyenler var heniden. Maral Türkmenistan'da vatandaşlar. Çağlar bilen Dubai'dan Türkmenistan rejim alıp gitti. Yani bilmeyenler eşitsin Dubai'dan. Ya bir de yadır fondaşlık var vatandaşlar. Türkmenistan hakimiyeti günü var. Sadakalar köpül başlar. Ondan sonra görürsünüz. Televizörlerde dağıtırdı. Kahraman arkadaşımızın Hayır Sahavat Fondu şu mehteşlere kömek etti, plan etti deyip televizörlerde gece bunu kıyırarlar. Ha. Ne talip kimin abi kömek etti bu? Rahat. Sen kömek edin. Rahat. Yani pulu büdjetten alın. Halktan alıp halka verin. Olun ahir pulları. Ne edecek benim cüyünün al? Halk bilen o. Halk bilmeyen geçer. Bilmez oğlum. Talip. Atara. Ola şodur bolin. Bizinki bermek galanny kim berdi deyip kimin adyny aýtsa, adyny aýtsan. Haqqalla görptura galanda. Elbette. Pus biz tarapdan berilsin, hökümet öwülsin. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bolsa canymyz sagmy? Talip şu hökümet magazinler barada bir zat aýtdy, hökümet magazinde produkta satylýar da. Yine misal üçün hökümet yüzünde 3 manatda 1 kilo lüboy zat. Eger de onu hökümet tarapından 7-8 manatdan oýýarlar, surog geçen soňa barlyg var ya, ol ine halk alanok diýerler. Hakykat yüzünde şonu hökümet magazinde goýanoklar. Kymmat mahata goýýarlar, barlyg var ya, ine organ işgalar bar ya, ine halk alanok, halk tok mesulýa diýerler. Ol hakykat üstünde ýok, hiç gelek. Yok şodat. Halkın eliyetini ok, arz edip bilen ok, aýdyp bilen ok, aýsadym. Näme ödüň bilýän? Sen ödüň işgär boldun däme brat? Howa. Ha, tanadym indi seni. Howa, bilýän, dogry aýtdym. Ýasam işgär boldum. Ýasam işgär boldum. O, sögüp ýazdylar men işgär diýip aýtdym. Howa, uğunlarım şolar ýalak, daş ýalak uğunlary çykaryp almyra berýärler. Ho. Ey, gatygyna işle vatandaşlar. Ey, men pikirlenýän näme? Näme günah etdik o bize vatandaşlar? Bize şolar ýalak bir padşa diýenler, estağfurullah. Şolar ýalak prezident başymyza geldi. Näme günah etdik vatandaşlar bize? Allah'dan gece bunu tövbe edip estağfurullah ve atubu ileyhi deyip bari Allah'dan bağışlama dilemeli. Ey, halkını şolar ýalak ýigrenmersin ha vatandaşlar. Men pikirlenýän var ha, şunu ulusyny kiçilikde var ha, gatyra gnabid edenler var ha, gnabid edilen adamı şolar ýalak bilýän izdivaçy edip üstünden düşüp zat şolar ýalak abijnik adamlar güç eline geçenine adamlar ezmek bilen bolýarlar da arlary var da ary köýen. Psikologik şolar ýalak killerler zatlar görýän köplenç. Çağlykda travmalar zatlar bolan adamlar da psikologik. Şolar ýalak adamlar wezipä berseň, şolar soň gelip höküm sürýärler da zalimler edip bilýän vatandaşlar. Durmuş tecrübe şunu aýtýar o ha. Köp organ işgärlere metrawynkylar, owanklar etjek ne diýilen ok, nämesin o pakirlerim owa etrapdan gelip işleyen organ işgärler da. Otaň ýokardan gelýäne etrawynkylar gidip Aşgabatdan gidip et alyp gelýärler. Täzeli ýakyn göwgönim alyp gelýärler ýöne etraplarda ýok şoda. Az goýýarlar. Hemmede maljak şonu ýöne alyp bilen oklarda. Elmede ama ýok şoda. Surog içip gitýär. Un alýan, et alýan surog içen zady berýärler. Näme üçin şonu etýärler ki aklym haýran. Gaty adamlar arz etseň bolanok, arzyň görenok. Eger arz etseň öýdüň bilýän. Ha, aýdýar. Знаешь, помнишь меня, не помнишь, я не знаю. Я уже с Дубая с тобой вот в контакте была. И в Грузии, в Ташкенте, и в Мальдиве, и там и так далее, и там Таиланд, и там были разных стран, я в твоем эфире была. Но сейчас в данное время, я не буду сейчас прямо сказать, что где я. Но ты знаешь, когда я в Туркменистане была, да, вот я с дочкой там была, вот через 15-20 дней мы паспорта получили. Ты знаешь, ты, по-моему, уже меня помнишь? Я помню, да. Да. Вот младшая у меня учится на мединститут, скоро уже через год она заканчивается. Старшая у меня уже в Дубае хостесом, стюардессой работает, у нее 6 языков.
И как я тебе скажу, спасибо. И как я тебе скажу, ну, типа, вроде бы в Туркменистане не так уж плохо, но ты знаешь, у кого как слабее, они начинают наезжать, что ли, деньги спрашивать. А так вот через Туркменистан мы проезжали в Узбекистан. Вот этого хочу сказать вам, Талиб, да? Узбекистан вообще супер, ты знаешь. Вот мы уже через границу, через Туркменистан. Seredin bir daha da deyin, tayiş ediyen Türkmençe biliyene de gurulep. Bu adamlar berde köpsi Türkmençe düşünüyor, Orça düşünen oklar. Şonun için Türkmençe gurulesek berde kovalar. Yani Aymurat Hacı koşullu efire çıktı. Aymurat Hacı gel lan, nere gittin? Ну я тебя понимаю, извини, пожалуйста, я на туркменском понимаю, но я сейчас, когда вот разговариваю, уже это я плохо разговариваю. Вот я разговариваю на хорезмском, на узбекском. Ну, на туркменском я уже плохо разговариваю. Уже 25 лет мы уже за границей, из-за этого пойми, пожалуйста. Bolya düşündüm. Ama Özbekistan vardı, benden sonrasında ben size köp sada edip bilirim. Devam berdi. Мы уже в Туркменистан, Узбекистан вот из границы прошли, да. Ты знаешь, просто как простой Узбекистан мы говорим, да, вообще супер. Мы уже в Ургенче были, в Ургенче, ты, по-моему, знаешь. Вот тогда уже все, как они обращаются с людьми, как они билет продают, как люди такой цивилизованные. Мы уже были в Ургенче, в Ташкенте там и так далее. Вообще Leyla Türkmençe aydayın, Leyla eğer biliyen на туркменском. Я понимаю, смотрите, Лейла, я сейчас вам должен одну суть объяснить. Вы одна сейчас говорите на русском, и люди здесь, около 900 человек, и они не понимают на русском. Поэтому я не могу сейчас вас слушать. Вы меньшинство, а они большинство. Это несправедливо, понимаете? Понятно, спасибо вам. Спасибо, вы, надеюсь, понимаете. Это будет более справедливо. Сау Удачи вам. Спасибо. Haydi verin vatandaşlar. Salih Bakka, selamun aleyküm. Ve aleykümselam, otmağım. Kovmaya adaylanıram, canınız sağ mı? Şükür, öğünüz kovmaya. Hudaya şükür, billahi. Öğünüz neyle kovmu işlenir? Şükür, elhamdülillah. Men Afganistanlı Türkmen, sana köp kişilen salam var. Ve aleykümselam, sağ olsunlar. Senin salam ait, köp. Köp sağ olalım, canın sağ değil mi? İşlen kov değil mi? Govu Allah'a şükür, sağ ol, govu elhamdülillah. Govu gürrenler ayda olsun, dinle o tekrar yandan beri. Sağ ol, minnettar. Katı govu gürrenler ayda olsun. Eğer ki düşünseler, düşünüp görseler. Sağ ol, minnettar. Ağam, aşağıdan, aha. Novat demek ki. Haydi ver, dinleyen. Yangi bir sırdatlar aydık geçtin, yani bir daha aydık geçmedin abi. Şimdi özlerinizden bildirin Türkmenistan'da 3 tane hemme yurtlarda bolmadık 3 tane bir önemli bir zat var Türkmenistan'da. Elbette yaşamak mesela yaşatıp gören en önemli bir zatlardan, gerekli zatlardan 3 zat. Şu 3 zat bolsa bir yurdun özünde, ondan soň başga zatlar aňsat bolorda. Birincisi su, gaz, mazot mu, benzin mi diyorsunuz? 3 temsizlerde su yal, doğru değil mi ne? Yana suda gıtçılık boljagyny aýtýarlar. Awganistanny Talibanlar özüni aýratyn su çekipdirler Amid deryadan. Su ýok Türkmenistan. O var, o suyu sizler Amid derya tarapdan gaýtarmaklary mümkin değil, çünkü az su değil, o Murgap deryasam bolsanym sizlere az gelse bizlere. Tarif goýmaýa öňetmeýärdi. Bir munçuk men geçek soňa. Onsoň o Murgap deryasyndan geldiren bolsanym sen mawtumullahu bu zatlara sen o zatlara jogap bermeden kesme kardeşim, kesme adamı. Hayır, ayda canağam, näçin zar ediýän aý bir gürlesin na. Gürlesin o. Hani gürlani? Bakam, men sen bilen işim ýok, haýyrmy? Sen
Onun o çetten yukarıdan hem şüphele kesip gören zat yok. O susilleri az gelse bizlere de az geliyor. Düşündün mü? Onun yukarısına götür. Şimdi yani sen elbette aydınlama geçendin de belki de birileri eşten değildir. Şimdi şöyle bir zat var. Türkmenistan'da şu 3 tane önemli zat var değil mi? Doğru değil mi? Suğunuz, mazotunuz, gazınız. En gerekli bir zat mesela bizde yok şu. Kımmat. Bu daşar yurttan geliyor. Yöresilden özün içinizde suyal akıptı. Yani sen şu gurrönglerine, edip oturan gurrönglerine kâgişi gelip sögüp duran oğlanlar şolun elbette her birisinden maşgalasından bir ayal, bir ecir gelip bir Türk'ün işiginde qarrısının aşağını sıpırıp sıyırıp duran adamlar vardır. Köp çünkü böyle. Ben özümüm Türk'te. Türkmen bolan bir oğlan bize de yaman namus etmesi gerek. Sağ ol kardeşim. Sen gayet iyi. Şu namus eden kim şu efirler açacaklar. Şu kimler görüşecekler. Aymarat Hacı efire ne çeydek allım çık ya. Değil mi? Aymarat Hacı. Rekol tutuyor mu? Aymarat Hacı. Aymarat Hacı. Türkmenistan'ın içinde 6-7 milyon ilatı bağ olsa, ondan olsa gazdan bağ olsa, mazodan bağ olsa, önden çıkıp duran olsa, suvan bağ olsa, ekecek yeren bağ olsa, ondan Türkmenistan'ın bir eciz maşgalalar gelip Türkiye'de, Rusya'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da zatta maşgalasını geçindirmek için, çocuğuna bakmak için gelip böyle bir qarrı baksa yaman utanç verici bir zattır, unutma. Dostum, ovalarda gaz yok. Ovalarda kışta hiç eli götünü üşüdün o. Şimdi sana cevap verecek ağam. Şimdi sana cevap verecek. Sen ovanda gaz yok, doğru değil mi ne? Yok, Türkmenistan'da olsan ovalarda gaz yok. Yok. Hükümet ne için mi? Hükümet ne için mi? Ben kulluk ediyadım 2010 yılda. Şu vakt 2026 yıl henüzüm Tahtavadır'da gaz yok diye. Yoktur. Ben çağa baktım, ben kömür yaktım. O kömürü azıcık yaşlar bilmem. Vatandaşlar, bağışlan. Zato vara Türkmenistan eksport ediyor o gazı. Şu vakt vara kime aitsen vara gülörleri üstümüzden. Daşları yurda gaz satıyor. Öz yurdumuzda gaz yok. Gaz yok deyip para. Gaz yok deyip onlara ben birden aydıp vereyim. Hayır mı? Sizlerden bizlere oğrun getirip sattıran nemeňizi, mazoduňyzy, sillerden ulakallarınızın oğrun getirip sattıran mazoduňyzy we gazyňyzy aýdyp bersen bediňiz germaňa söýgersiňiz. Hayır, men özümden Jijirni gaz Afganistan'a köp gitti. Jijirni gaz. Hiç dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Özü paytahtında yaşap duran başka yurtlardan neme başka vilayetlerden gelen maşini salman ya da öz adına başkaları üy yoklar yok ya da üy yok demesen mesela horçuluk bile yaşap duran bir yurtta vatandaşları bar bolan adam ýöne prezident öz adına şäher gurup beren nirde haýsy yurdun haýsy dünýanyň nirinde bar? Türkmenistan'da var. Türkmenistan'da başka da Türkmenistan'dan başka. Yaşa yani. Men doğru anlaşılmaya niyeti daşen yurdu akadip satyalar. Goy halkımı körensinler, şem yaktınlar. Yani Nazarcan Şamratlar. Daşen yurdu akadip niyetimini satıp bile. Men onunla varada öňe çağrış ettim. Vatandaşlar hayran. Tahtavadır'da kıyınleşlerimiz, kıyınçılıklar geçik gider. Mandasına gelmeyen, burunlar ayıktı. Bize de, Esselamu Aleyküm. Ya yapma ya. Atılan o idine gaytma. Vuruşta yenici bolmaz. Vuruşta yenici bolmaz. Şimdi şöyle bak. Bizlerden Tahtavadır'ın yakınlarında bir yerde oturuyoruz. Bolya seyredin vatandaşlar. Haýyş edýän 5 müddetden gürleşmäliň sebäbi bärde
gürlejek adamlar var. Her kime söz verelim. 5 minut edelim de gayret edin. Men her bir adıma 10 minut 15 minut wagt berip bilmeýän taram wagtymyz çäkli. Talip. Gayret edin. Bir gatda men aýdyn. 30-njy ýylda uly ýetgeşme wady Türkmenistanda. Owa 30-njy ýyla çeni 30-njy ýylym gelir 40-njy ýyla diýerler. Biz ömrümiz ötkidir oňa çenli. Yok 30-njy ýylda hakykatdan hem boljokmyş. Bolly 2030-da çenli. 2030-njy ýyla çeni orada tutulýan watandaşlar hiç zat iýmeýän agdymyzy bekleýän. Çörek keselin, eti keselin, diňe ýorumja bilen ýörelim watandaşlar. Badylyga. Öňe, diňe öňe. Yorumcuları bilen, diňe öňe. Canmatan Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, yorumcu gelin. Arkadamyz et ýesin, krokodil we kojadan kurtkalar giysin. Biz yorumcu gelin, öňe. Aýdymçylara şokra. Şokra. Ay utanýan var vatandaşlar. Gülüme aýtýan ol utolçdan var içim ýyrtylýar. Adamlar ağlaya nämesin? Ağlaya diýip aýdyp bilen ok. Bize de hakykat aýtsaň sen ýok. Hökümet işini işleýär bolsaň, hakykaty sen talap etseň seni işden aýyrýarlar. Hakykat zatçy. Hakykat döne bolýan sen. Hakikaten hiç son aydıp bilmeyen bırak. Aydan karo ağam aydan karo aydıp işten çık gitýär. Ol açgarlarlar. Diňe berde halok bolup kimin kıyalar bolsa şoň taşlarını götürsen işleýär. Bolya. Neni hakikat aýtsaň Türkmenistanyň ýalňyş kodeksiniň ýene bir zadyny, plan zadyna garşylyk beýinten ýene bir zat etdim bolya. Ene men şoň dilini aýdan saňa Şu wagt ýanymda goşmaçy enjam geçip gitdi motosiklda ýaş olanlar motosikl sürýärdi. Hökman dastaf ketmeli. Motor sürýänem bary berdi. Bu bäri Trump arkadamyz görenok mu kaşlatdylar ya? Vatandaşlar Trump arkadamyz hökman getirmeli. Motosikl sürmeliler. Amerika'da hiç şeyle. Amerika'da konstitusya, Amerika'da konstitusya. Onu bura atırmayacak bolsaň onda berde o skuterym da adam aýyrmanlar o. Owa Kemal bambuk wara bambuk Kemal. O zadyň gördüm kwadratsiklny aýlanp berdi o. Bularda hemme zat bar watandaşlar. Gurban guling dogun garnaşlarına var hemme zat bar. Kvadratsikl, mototsikl, şu uç bir tigirsiz uçulyan adam bolsa o GTA oynayar da yezgawa da bilen bilen şeýit basýan uçýan şoňa çenli bar bularda. Diýin Almana gidende gömük kara maşynda gitýärler köçe ýapylýar o gaýlar. Sizlerde seçime mamya ýokmy Taliba? Berde seçimim var vatandaşlar. Prezident saýlawy var sizlerde. Berde saýlaw var vatandaşlar Amerikada gözüňiz gelýärmi? Ýoksa Trump'ı galsa da Trump mı daha ömürlük kalırdı berde. Ýöne saýlaw var Amerikada, şonsam gowy. Sağ ol dayıcan. Bundan sonra Trump ömürlük. Öğrendi. Trump arkadamı bilen öňe vatandaşlar. Berde Trump aýdym oklary vatandaşlar. Bärinkiler watan dönügimi ka? Näme şu Trump'a kahraman arkadamı zat dip wasp eden oklar. Şu taýyň adamlar bar watan dönügidir o. Protestda çykýarlar berde. Vatandaşlar berde adamlar protestda çykýarlar, näýlelikden bildirýärler. Näçe bular iýen duýdun depelýärler vatandaşlar? Namardy adamlar. Iýen duýdun da depelemersiň o beýdim. Amerika'da da başka ştatdan barsan Washington'da propiska goýanoklar mı? Ağam, polisiýa tutýar. Näme işleýän berde diýip başka ştatlarda. Deport etken başka ştat. Stroykada da atýşýän adamlary stroykaň ýanyna durup gözleýärler, haçan stroykadan çykarlar diýip vilayet başka ştatlar gelse. Näme New York'tan gelipsiň diýip New York'a da hukuk berýärler diýýär. Sen ýa şahtyr sen zat diýip sen ortaň goýulýan trapka diýerler. Şahtyr näde demek? Diýerler ýadymlar Amerikada da. Depemde de bombalar ýagýar, atışýarlar pastaýanly. Şu wagt maşyna oturýan bolýan watandaşlar, onanmarsyňyz.
Yalnız maşinin yanından birden alımır atış geçti yöne men kendisi eştirmeyecek olup aynıları attır yaptım. Size eşitleyen değerler tabi maşinin içine yürüyüp ses koydum size eşitmeyen diye. Şu izolatsiya durdu vatandaşlar. Abartıyorsun. Ya men erwede da bekene olay. Gülýal ýurdumyzy Türkmenistan taşak gaýdypdyr, so taýda on ýazatlar ýok. Vatandaşlar Türkmenistan oraya da atıyor. Allah şükür asuda yat duruyor. Gülýala keçilik yok, rahat yok. Aynı hemen zato arkan yatıp duruyor vatandaşlar. Men berde arkan yatıp durup bilem ok vatandaşlar. Beni doğru da aday arkan yatıp bilem ok. Hay bolýada. Taliba sizin internationalda nemäňiz ýokmy Türkmenistan'ın habaryny aýtdyran neme ýok, kanala goşukdam Türkmenistan. Türkmenistan daş dünya bilen baglanşyk ýeri ýok. Türkmenistan aýratyn bir döwlet. Mars yerleşýär, o taýda da internet ýok. Mars. Talip sen niyetin ne? Niyeti Türkmenistan'ın kemçiliklerini aýtmak, halkın arkasyny tutmak, yetim, düşündük, halkın düşündük. aýdyp bilmeýän Onu sözlerini düşündük. söylemek arkadaş. O teyastı. Ha, men doğru söylüyorum. Halkın aýtmaýan, yetim çağacıkların, kösenýänlerin bir halkın adalatyny sözlüyor. Arkadaş, Talip. Hiç sözlemedik zatlarını sözlüyor. Anam Talip'in arkasında da ama kaç kişi arkasında bu çocuğun? Talib'in arkasında Allah var. Allah yardım ediyor. Allah'ın yardımıyla koruyor. Eyvallah. Sen de Müslümansın, düşünüyorsun. Düşünüp de sözlüyorsun. Sen söyle. Hakikati söyle. Her kişi geliyor söylüyor, sen söylüyorsun. Hakikatin arkasında mı? Yavrum. Yüzün Afrika'nın Nelson Mandela'sı. Talip, gariplerin, fakirlerin, ecizlerin, gürläp bilmeýänlerin dostu. Sağca ol, Allah ýalkasyn. Ya Allah sağ olsun. Amin. Rahlimeden inşallah. Allah ömür uzak versin Talipcan. Yani her yerine bir cahil kardı. Ya şimdi halkımızın öňe barýan prezidentimizin öňe barýan Alpanyň siýasatynyň nägelerini barmy? Bar. Halkyňa sağny korrupsiýa ýol berme. Halkyňa barmana mümkin berme. Talip. Arşkayt bar bolsa efire çıkıp aýdyp bilýär. Talip ne etmeli? Ya dostum ne etmeli? Bilmedim abi ne etmeli. Ne etmekten Allah saklasın. Bilemokta benim bir şu taýsiz adam prosto teklip bar ýöne dilimde tüy bitti aýdyp ne etmeliğini. Yani bolýar da wagty gelende özüm adam edersin şu adam. Men aýtmama gerek ýok. Ben sana burada soracakmı? Şu soruya cevap versene bana. 5. klasın tarih sapağında adam maymundan döremiş. Hala devam ediyor. Adam maymundan mı döredi? Allah Teala topraktan mı döretti? Ay onu var ya aýdyp berýän adamyň özü maymundan emeleýlen soň her kim özü ýalyk görýändir de bilemok. Mene var şu zatlar eken teoriýa Darwin'a da indi şol. Charles Darwin. Alhamdulillah. Bize adam atadan emeleýänlik. Почему тогда учит нас в классе bir ruhsat berseňiz bilen bir gürlesek, bir munçuk, bir de mälen berdiňler otursam aşakda. Seret şu 17. may 19. mayda Farhat Turdiýew akdilenine 3 ýyl bolýar. Turçadan. Farhat Turdiýewiň nirde oňam hiç elek hökümet tarapdan resmi ağızdan ýeke ağız jogap ýok. Ne onuň hosarlaryndan, ne onuň adwokaty baramasa kim bilemzok, hiç kim bilenok. Yani direksiz ýitirilenden spisagyna durady. Ne diýjek adam şol olanlary we ýaňakynna Alşer Abdullah beýleki maral akidilenler olary tarih hukmany suratda altyn harp bilen ýazar. Olary
türkmen halkam ýerýä giç olary özlerine laýyk bolan derejesini bererler inşallah. İnşallah. Yaňam adamlar gelip aýtdy, gürlemek isleýär, ýöne gürlemekden gorkýas diýip. Talip sen Hemmesem aýtdy. Indi şonu Abicim lütfen ya. Ağam geçiresi şuýda şonça bolan wakalardan soň şol olanlar türmäde kanlar sizlerem gara tegmil bolup galarsınız inşallah. Tarihte de diňe tegmil bolup ýatlanarsınız. Hatta sizleri siz şu haramdadan oğlumy ya şu haramdadan agtygymy diýip ýatlarlar sizin çağalaryňyzdan. Çünkü bu tarih gaýtalanyp durýan zat hemme döwletlerem halklaryny eden hökümetleri, rejimleri iň soňunda ýeňdiler. Halklar ayağa galdy, bir zat boldy. Ýöne sizler ana şondan soň sizin üçin diňe soňu gelmejek. Bu olanyň soňu gelir inşallah ýerýä geç ýeter. Ýöne sizin soňuňuz gelmeýär. Siz diňe 100 ýyl geçsin, 500 ýyl geçsin, näçe asyrlar geçsin, sizi diňe erwetlikde ýatlarlar. Şol olanlar türmäge basan kazy kim bolsa, şoňa degişli prokuror, sülçü, kimin eli baý bolsa sizin hemmäňizi ýeken tapyp, onu biz gözlemek gerek bolmaz. Sizin ol ýanyňyzda işläp ýörenler, özleri maýdarlar onu. Sen doğru söylüyorsun. Arşivde de duranlar. Sağ ol. Burada daýdaýyn. İnşallah. Ağam bir sabredaýda gaýrat etdi bir. Bolýa da. Ağam bitmedi haýyş edýän wara. Mikrofonu ýapyň, sen otur. Aýdy ber ağam soň men goýaýyn, men sözümni tamamlaýyn. Aýdy ber ağam soň. Aýtýany içýäňiz soň gelýäňiz bizi bulaşdyrýaňyz, beýtme. Indi şol oglanlaryň ýitirlerine kimisine 1 ýyl, kimisine 3 ýyl, soňky 5 ýyl ýeňine Türkmenistan hökümeti niýetini pozdy. Pozdy. Adam kärçiliginem gara goýdy, kanunçylygym gara goýdy. Beýleki halkara alalaşyklardan gelýän üstüne alynan borçlarynam gara goýdy. BMG Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasynda da hasap soraýarlar, jogap beren oklar. Olaram siz bizi kanaatlandyryp bilmediňiz jogaplaryňyzy bilen diýip jogap berdiler bulara. Bular iň soňky oýunlaryny oýnaýarlar. Iň soňky bir goýun daman çalýan aýagyny kakýara, şu aýagyny kakyp oturşy şolaň. Düşünseňiz. Şoň üçin şu wagtdan şu hökümetde şu zatlaryň içinde eli bar adamlar gaýrat edin. Ýalňyşyňyzy nädip ýuwaňyz bilenmek, ýöne halk ayağa alyp halk öz häkimiýetini ele alýança sizin wagtyňyz bar. Ondan soň o siz halkdan ötünç soran bolun, bagyşla soran o zatdan geçmez, rehim sorarsyňyz. Şu wagt sizin özüňiz şu zalimlik edip oturýarsyňyz. Ertir kunam sizin öz baskylan şu kanunyňyzdan hak sorarsyňyz. Bolmasa siz şu wagt kanuny boyun bolaňyz wa konstitusiýana merne etireňiz. Ýöne ertir kun şu konstitusiýadan siz hak sorarsyňyz bizden gelip. Any beýdiň de, şeýdiň de, bizi beýbunýalydyň da, adalatly boluň da, şeýdiň de diýip köpüňiz kim bilýär halkyň elinde ölüp galmagyň da mümkin. Ýöne ýerýä geç bu zatlaryň üstü açylýar inşallah. Tim bole dünýäni teknologiýa emeli aň diýe o Sputnik nemeler çıkyp otýar täze hökümete değişdi bolmadyk internetler. Bu zatlar iň soňunda sizin de şu wagt blokadaňyz işe ýarana wa siz şu wagt näme diýýäňiz? Diňe telewizor bilen gazetlere çap edýäňiz. Ona hiç kim görene o mokana o adamlar nerede şu wagt internetde, telefonda. Bu näme diýmek? Sizin eýen blokadaňyz döwürli diýmek. Uja halk hakykati görüp otyr, eşitip otyr. Häzir görläp bilen ok belki. Ýöne eşitip otyr. Görüp otyr, diňläp otyr. Assalamu alaykum. Hasap berersiňiz. Nähili arkadaşlar? Hasap bermek islemeýän bolsaňyz, hasaňyz agyr gelmegini islemeýän bolsaňyz, onu şu wagtdan ýalňyşlaryňyz düzeltmäge başlaň. Nämeji kime şol olanlar basan prokuroram belli, kadam belli. Aýmena ýokardan buyruk geldi, o sizi halat etmeýär inşallah. O sizi halat etmeýär. Amin. Siz çünkü siz öz eginiňiz bilen etdiňiz onu. Ýokardan buyruk gelse etme, sen kanundan çykma, näme üçin çykýan? Näme biz bir zat diýsek, bize näil misal berýärler. Näme özüňde kelle ýokmy? Bir saňa 12-nji etaçdan bök diýse bökjekmi diýip misal berýäňiz. Dogrymy? Organ işgärleri.
Sizin özüňiz de şonu edip oturýarsyňyz şu wagt. Ana şoň üçin hem Berden Ýolunlar ýa-da ýaşylykda ýatlaryň. İnşallah şu oğlanlar ýaşylykda ýatlaryň. Amin. Tutulanlarına da Türkmenistanlarda. Yo tema näme men düşünmedim lan arkadaşlar. Ýaňy ýer götürdüm ben. Eşi bir manili hakiki gurumlar geçýär bolun tema düşünmeýän adamlar efire gelýär. Birden ka bir yerden göwürüp çykýarlarda. Diňlede oturda gelýär. Bir münç gaýdarlar gahryman arkadağımız barda gurrun gitýär. Gahryman arkadağımız Türkmenistany nädip söýýänligi, halkyny nädip eýçikýänligi barda gurrun gitýär. Arkadağımyzyň dogan garyndaşlary gijesin gündüz etmeýän yıkılyan jaýlarda ýaşaýarlar. Iň gowy durmuşy halkymyza berjek bolup, peşkeş berjek bolup, iň köne awtologlar sürýärler, halkymyz gowy maşinler sürsinler diýip. Nazar agamyz daşary ýurtlara gidip, köneje kostyumlyja, atlyja eşikleri bilen gidip, şo taýda gymmat zawodlar açýar halkymyza peýdaly bolsun diýip. Şolar ýaly gurunlar etýär amjan. Näme goşşak aýyrjak zadyňyz barmy? Baba men aýdaýyn Türkmenistan ene aýdy oturýarsyňyz Türkmenistan güllüýe diýeniz. Men özüm şu Türkmenistanda doğuldum arkadaşlar ha. Owa. Ine serediňde Türkmenistan güllüýän bolsa, baý hemme zady baý diýerler-de, baýda. Ine men Almatyda, şu Moskwada, Germaniýada, Dubaýda türkmen dostlarymyzy görýän-ne? Şolar näme işläp ber? Şu Türkmenistan güllüýän bolsa, gowy bolsa da oturmayan Türkmenistan'da şu tayda nahara lahimeti bolsa da. Amcan, görüpçilik edýän sen Türkmenistanymyza. Yok, men görüpçilik edýän Türkmenistanymyz gowa, näme etýän? Biziň arkadağımız ýetik. Sere dağımcan, aja adam otirka ajyksa, öňüne makaronu goýýar amcan. Öňüne de arkadağımyzyň portretini goýsa, arkadağımyzyň ýüzündäki nur adamyň garnyny doýurýar. Görüpçilik etmeň amcan arkadağımız üçin. Arkadağımda gijesin günü de diye işleýär. Etmeň amcan. Almatada diýmesen amcan asuda ýurdumuz var. Allah'a şükür bombalar ýagan ok kelýärmiz. Näme amcan? Başga ýurtlary zar etýäňizi. Etmeň amcan gaýrat edin wara. Yok, men bir görüplik edemok, bir adamlar okusun, jaý alsyn, maşina alsyn, şu türkmene bolsun diýjek bolýan. Amcan, näme etjek dünýäni ahiret bar o. Gerekmi sana dünýä? Ölüp gidýär bar ýogy. Näme etjek? Goý galsyn. Ýaşasyn çüýrükler. Ýaşasyn çüýrükler. Biz ýaşamaly agam. Näme etjek ýaşa? Biz ahiret bar. Çüýrükler dünýäni alsynlar agamjan. Beýtmeň o agam, nerede açylyň bildirmeň gaýrat edin. Arkadağımyň dogan garyndaşlary ýaşasyn, biz ýaşamaly agamjan. Biz ahiretde ýaşarys. Kıyamet gününe bağışlanar Allah Teala. Cenneti birinci gireriz. Garip agam biz, garip. Günümüz hem garip, özümüz hem garip. Arkadağımız giysin. Alsınlar in gowy ýaşaýlar, ýaşasınlar amcan. Tağım Türkmenistan olaryň ka amcan. Beýtmeňe. Kazakstan ýa-da Yine burada koşmalı şu arkadalı serdarımız saylı öğlenine jüwlülük elip berdi. Ýadyňyza düşämiş olur ýalak özleri kesinli halkyň arasynda gezip görün jüwlüde ses vermäge gelip garipçe ýaşap halkymyz gowy ýaşatjak bolup edýär şolar. Näme pikir edýäňiz? Serdar Berdimuhammedow şu tak Ferrari bilen gelip bilmezmi etýänler? Elbetde Ferrari'de gelip bilerdi istesedi. Yönü Jiguli'de geldi. Pesperli serdarımız. Sağda serdarımız. Yüzün uğurlu serdarımız bizim. Mene bir daha da düşünmedim ay. Şunu maydayin ne? Özüm şu tayda doğulu östüm de. Yönü şol gidaýlygy ene aýdýara altından bay diye de bay. Hemme de bay. Yönü gidaýyň keypini geçip berdi. Men şoňa düşünemokdy. Ağamcan biz şadiyan gidaý. Şu şadiyan gidaý bolanda şonda biz buluşlarça bolup bilmedik bu şonda. Buluşlara jaý berip oturýar ipateçli jaý berip oturýar buluşlara. Yeni türkmenlere jaý ýok da men şoňa geň galýan. Ay jaý alýan bir altyn agam bar. Şolardan bir gaýlaýmasynlar ýadyr. Görüpçilik edýäňiz diýip olary jaý goýmasyn. Buluşlar agam men sana erkek ýalaýdyn. Buluşlar şadiyan boldy. Dinle agam men sana bir daha da aýtjak ýadyr. Meni bir min dinle. Buluşlar Türkmenistan'daki azınlık tip menşinstvo diýip hasaplanýar, dogrymy? Olar menşinstvo hökmünde müdama depelenýärler, kemsenýärler. Mene şolary
gördüm mü dama görýärdim. Nirde bir buluş bar orta mudama izdivaç edýärler üstlerinden. Olaram jemgyýetiň içinde epilip depilip börenler bir halkda. Men olary hiç erwetlikdi manyda aýdamok. Ýöne şolaryň mudama görýän günleri gowlukda däl. Iň bärkisi biziň medeniýetimizi alagam. Daşy biziň öz halkymyzam şolary erwet göz bilen seretýär. Bir kile kim göz bilen özüni olary özünden artyk görýär. Pes görýär düşünýärmi? Erkek ýaly dawaç hakykat bilen gürleşerler. Şeyler doğru değil mi? Doğru aýdýan. Men sana doğru aýtýan. Bu ýaşasynlar ağam hatçaby. Olaryň biziň raýatlarymyz, adamlarymyz, biziň öz halkymyzyň içindäki adamlar kim bolanady? Men şo ýaly görýär. Meniň klasaşlarymyň bady biziň raýonda da bady buluç olanlar da atlar. Men gördüm de opastan mektepde da şolaryň üstünden ey buluç da atdyp izdivaç edýärler dämi? Ay kiçilikden gördük de şo zat. Yani enatalar terbiýe berip bilen o. Normal. Şolar ýalak. 100% aýtýan, bolşy ýalak aýtýan. Eksik ýok ýani bara. Atak galany Allah kerimdir ağam görerste. Bilem o ağam açlyk barmy? Diýmek da kansa ajykmanlar adamlar. Goý ajyksynlar da kansa biri etini ýesinler da ağam. Şonda görünür hemme da. Şu wagtly çapaka dok ýalak adamlaryň garny. Aç adam ajyganda konkretny uje iýmeni iştat ýok. Uje adama topulu guraya. Doýsyň etini ýeýinler diýär. Значит ajykmadylar ağam. Ajygyny özleri aýagalar. Men şeýle pikir edýän. Sebäbi hemme hukukumuzy elimizden alırlar da ağam. Hemme hukukumuzy elimizden alırlar. Bizi adam hasabyny görmeýän bolsa döwlet, adamlar uje bir zat düşünmeli, göz ýetimini giňeltmeli. Şu döwlet diýmek näme diýmek? Döwlet diýmek öz tawinligyna adamlary, ýani ilata öňüne jogapkärçilik çekýär diýmek. Ve näle jogapkärçilik çekýär, şonu pikirlenmeli. Halkyň durmuş ýagdaýyny gowlandyrýarmy ýa gowlandyrýanokmy? Ösüş barmy progressiýada, telewizorda mı diňe propaganda? Onu görýärler, zat etýärler. Ýöne käbir zat begenýän ki, daşy köp TikTokda habar verişleri komentarlar yapýarlar sebäbi halka terbiýet garganýar da. Şoňa begenýän agam. Min bolmanyny şu ýaş nesil şonu haçap edýär agam. Öňler edilen nokta gorkýarlar adamlar. İnternetiň peýdalary agam sebäbi adamlar görýär, aktivistleriň peýdasy bar. Aktivistlerim çykyş edýär, alet gurulýarlar, biz ruh berýär adamlara, düşündüp bilmem. Doğru aýdýan. Onun üçin şu efirler belki käbiri peýdasy diýip pikirlenip biler, ýöne mene olar ýalak pikirlenemok sebäbi biziň her bir efirimiz, her bir adamyň bir ajygyň bolsa dünýä garaýşynyň, göz ýetimiň giýnemegine sebäp bolýar we biz hep köpelip barýar. Meni aýryp bilerler, meni elbette edip bilerler belki, onu Allahu alem yani elbette hemme Allah'ın izniyle. İnşallah köpelmeli, doğru aýdýan. O ýöne menden başga geljek adamlar bolar, zat bolar. Yani polybom ağam bu hereket durmaýar. Çünkü problemalar köpelligiçe dertli adamlar köpelýär. Dertli adamlar köpelligiçe bizler köpelýär ağam. Doğru aýdýaňyz, köpelmeli. Hemme ýerde aýtmaly şonu, Moskwada bolsun, Şotaýda da aýtmaly, Gırgyzda da aýtmaly, Gazakda da aýtmaly, Azerbaýjanda hemme ýerde aýtmaly. Sebäbi bilip bermeliler şu türkmenler nirede, näme üçin gezip ber, hemme zady bilmeli. Şonda hemme adalatlyk bolmaly, adalatlyk bolmaly. Halk bir görmeli hemme zady. Şonda da olanlar görüklik etmäliň arkadamyzyň nur ýüzi var. Men haçan ajygymda şoň nurly ýüzüni göremde garnym doýýar. Ajygan mawtym şoň ýüzüne seretken garnym doýýar. Asmana seretken birim atuda asmanymyz bar. Onu görünüm hiç de doýmarsyň bu degirmenip geçirmeli ýa-da arkadamyzdan bir zat taýyş etjek. Arkadamyz siz Aşgabatda gezip görsüňiz, o taýda dok adamlar bar. Aç adamlar görürsüň gelse welaýatlary barmaly. Sizin o taýlar baraňyz, olaryň garny doýanok, şoň üçin baraňyz. Bir barıp bir gaýrat edip bir nur jemalyň görkezseň, adamlaryň garnyny doýursa bu ýüzüňe seredip. Aşgabatda da adamlar köpelli. Aşgabatda diňe akmasynyň köpeldi. Ağaca adam kän, oğullara varmalı, etraplara varmalı. Aşgabatda da köç açkyny ağaca adamlar var. Aşgabatda da ağaca adamlar var. Yani Aşgabatda ak masinler köpeldi diňe. Diňe ak masin köpeldi bolly. Ol ak masinler goňup biljek bol, ak masinler näme peýda ol? Halka bermeli ol ak masiniň hemmesini. Satmaly. Halka doýurmaly. Köçelerini aýlanmazmy kabir? Ağaca adamlar garnyny doýursa ýüzüne seredip bad edip bar. Arkadamyz, Biziň arkadamyz bize Allah tarapyndan nur edilen bir perişte ýalakdyr diýär.
yerin yüzündeki zattır diye. Arkadamızın asası yok mu katayağı bir Musa Aleyhisselam'ın kıyalak yeri vurup iki tane bölür yani deniz ha? Vatandaşlar. Neuzubillah. Talip olma Oran ya. şundan tayağı da yok mu? Moj priyomi diyendir ol. Ay ol Rambo'dan Assalamu alaikum. diyen orsun din uyanır bro. Madde madde fi dik diyen orsun din uyanır. Dasa çok Ya bizimkiler biliyor mu? Aydımçılar da atlar şeyle var aydım aytyalar da şu tayda şu aydımın içinde şeyle var şirk sözleri var da halkımdan bilmeyen var komentariye de yazar et ya. Allah Teala'nın in Kur'an-ı Kerim'de in ulu günah edilen hataptan ya da şirk. Şunu da şirk ediyorlar aydımda yöne bilen oklar. Şunu şirk dediğini bilen oklar. Tabii bizim Molla imamlarımız bugün arkada vasfetmek bilen meşgul oluyorlar. Kur'an'dan da başka işi yok diye mi? Yani yaşlılar görmedin mi? Çıkış edip otuyor ha, pensiyanı götürmen, pensiya gerek geldi ya da görüyor musun? Ol ne heyli aydarım. Ağam ol yaşlı kim o yaşlının prosta bir kukla onu der kimin bilyar yaşlının gürlemeyen onu gürlettiler o. Ağam onun yaşlının öz oğlu da adı devlette işleyenler günü oğudur ne olur yalak haramlar köp bizim içimizde ol. Çağlar günü olsun kalanlara ne olsa şu olsun deyip görün binamız deyuslar. Yegenleri, daydaların çağırları. O kena karındasın kena. Ya yakınları da sorun mesela. Ayal tarafın, beylik tarafın. Abi işin böyle küçük bilon kena onun düşmanlarından başka ne mi düşmanlar Türkmen'e? Her ipati. Türkiye'de aradığın can. Yani sana slayderler zaten hiç samara dediler. Ne biliyorum Talip. Ha. Ne düşünür yani edeceğim. Bir edeceğim şu efirinde oturup gidip bolya diyen adamları etafın soğuk. Bir de daha sonra kançitalar var arasında. Huday hakkında. Onun adamlar Huday'dan daş tutan adamlardır. On adamlar. Yosta şeydi kurulan sana etafın soğuk. Ama da ben kendi sarıyana şu efire. Olayım bağdan elem geldik dolu. Bunu o adamlar var o dünyanın denglen adamlar arkadaşlar var şu halk maslahatını iradını geçirenler ol gladiator kinolarda var sirk kurna maka çörek paylayalara dünyalara çörek bilen mi sonyalar edip her baran yerine çörek paylap çörek nemedip bir gıdıklandırmalar arkadaşımdan bilen o var etmeli iş. Ya ol bile nokta ol hemme da bilya yöne işlene onu da. Talip qovumchigim yaxshimi? Qovmi do'g'anim neyli qovmi canınız sağ mı? Qovmadim. Vallahi şükür benim ağrıda yatlap gördüm. Efirden qaçyat yan men waran waran. Aymurat Hacı vardı arada vizyani. Gelince arada Aymurat Hacı vardı vizyani gördün mü? Haladın mı? Ay yaşayalar da o bizim oğullarımızdan yegenlerin caylarına zatlarına yaşap arkadağımıza şükür ettiler, dilek ettiler her cumada. Конечно şükür ederler vatandaşlar. Gül alem yaşayalar. Haylandırmın yer maşallah. Maşallah elhamdülillah subhanallah. Haylandır Allah Teala'nın izniyle. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yegenlerin canı sağ olsun. Maşallah. Maşallah. Talip asaqtaq elin rahat etme yoga dip ayırsana ya maat bir edeceksin ayrına şunu muğsarlarla. Kim? Barin edeceksin adamı dip betira resul fake deyip. Bilmem. Edeceğim kont diye men diye neyme delin diye fikçek var mı diye sonra. Valiyat görmeden olanları boşver. Ayırma. Ayırma. Ya diyecek. Yek bulur siyek al gence. Yok siz ölen den orsan Geçen yıl orada dönmergi düşüp otursumdan bu orada da geldi de hiç tat veren o işi gaydınmı? Neçe ay. Sadaka verse almalı bolmasa. Gelince men sana govu seyret govu meyeti devredeyin. Severine meçi de var yan cumbavuni. Vağdı edip oturka bar yan yanına. Hey. Haçan da adım kaytarıp verecekti.
Şonu gaýtarar. Inni şey daýmasam bar zatdan bloga salypdyr azanly. Diňe bloga salýa aýlaýan on bir nomerden çykyp aýlaýan on bloga salýa işi gaýtan. Ine amam da Hudaýyny tutun haram zaty. İman ýitiren. Ya baryan şu wagtda edip otyp Talip baraya. şeriğada çağırdım. Talip şeriğada çağırdıp düşünşek gollum mara. Yusuf Ahunun yanına çağırıp şeriğada sallırjak gollum on işi gaýdan gelip bilen oga. Kapırdığını bilýär da Hudaý tuttu. Kapır diýme, gelece haýyş edýän o. Kapır diýme, uly günäsi bar, estağfurullah. Kapır diýme hiç kime. Kapır diýme uly günädir. Olmasa bererdi de. Ya kapır diýme hiç kime var. Kapır diýme. Talip imanı var olsa bererdi de. Ay kapır diýme sorma gelece kapır diýme lelo kim bolan da. Ay bolýar watandaşlar. Yo imanı var olsa näme şey diýär. Bolýar borlay. Aýdy beriň watandaşlar. Gelin efire. Aýtjak gurundan biraga sözüm aýdyp bolýarmy ýa bolmaýarmy? Aýdy ber. Ine şurada bize şeýdip gyýgyr otýarsan, şurada biz adalatlygy isleýär, adalat deme gerek bize diýersin. Bolarmy kabir Türkmenistanda ýa-ni abyşyn sizdiň internetde gyýyr geçermi kakbez? Ay bilemok brat, ol hemmemize bagly. Sana da var şu. Talip bilen gurleşden dinleýärler dogun. Talip bilen gurleşiberiň dinleýärler gön çagyrýarlar alat etme. Menin peýdasy o ben bizim dinleýär. Meret bizim dinleýär. Haçandan hemen dinläp göpýär. Meret gelliýin gelinne şoň birinji gün ekinji gündür ýöne men dinläp gepýärem. Näçe ýyldan 2 ýyldan beri dinläp gepýärem. Adalatçılık gurmalydyr a dünýede. Türkmenistanda bu adalatçılık baten ýa-da beren soraň jogaby. Ýa-da beren soraň jogaby şu taýda ba diýär ki, öňem şeýledi, şunam şeýle, ýöne inni diýär. Şeýle bolmagyny ýa-da bolmazlygyny oňa sen karar berýän. Sen näme bolar? Näme diýmeýär? Meret, bot görýärmi Meret? Meret seret. Meret maňa gowy seret. Sen ne şu wagt bara sen özüňe soraw bermeli. Men şu rejimiň ýykylmagy üçin, ýani şu ýurdumyza bolýar, senin dilinde aýdaly, ýurdumyzyň has adalatly bolmagy üçin, halkymyzyň hasy gowy ýaşamagy üçin men näme edip bilerim, men näme goşup bilerim diýip özüňe soradym şu wagt içinde. Men bir sowgasyz. Ina sen diýäň da. Ina sen diýäň. Sen diýän ki, men ýeközüm näme edip bilerim diýär. Menim ýeközüm çykdym şu ýola. Ýeközümdim. Allah'ın izni bilen Allah Taala ýolumda şeýle bir ýolukçylar çykardy. Ýolumy aýdynlatdy. Işık berdi Allah Taala ýoluma. Ýolum açyldy. Ýoksa menim ýeközümdime. Şu wagt näçe ýeközüm del men bir giden adam biz. Nur işke bilen men ana başdan beri men nur işke bilen çykyş edip gelýän. Galan köp adam bilen köwüşdüm hemmesi bilen zaten nur işke bilen bilýärse we nurim normal meni eretlik görmedim. Belekler pastaýany gepime diýerler, gurruňyme diýerler, ýyzynyň gurulýardyr. Men şolar bardy, başy bir edem aýdamok. Nur işkede men eretlik göremok. Ana, başga da adamlar bar köp bolýan dalet diýerler. Bana çıkasyň gelse çykyp bolýar. Menin dinleýän, sen diýjek bolan adalatçylyk gerek diýen. Menin dinleýän ýöne men diýjek bolanym ne haçan açerli bedip gedeliň. Bir da dikeldelin. Etjekmi edeliň. Ay bilemok. Tali başga wagtda bolsa edip berdi. Men şoň bir gaptanda janym bermene pidamen. Eğer gitmeyen olsa men giderin ýöne. Şoňa men pidamen Türkmen halkymyz geljek nesilimiz şun ýaly aýak astynda indi biziň ýüzümize urudylar. Indi biziň ýüzümize urýarlar. Haram Türkmen. Tip ýüzümize urýarlar. Oýan ýam ýa-sen oýanyň okmy diýip urýarlar. Şu wagt biz oýany bilemizok. Hemmemiz aýak aşagynda ýatyp. Biziň ýüzümize urýarlar şu wagt. Ene sen dinamyz Türkmen sen diýip biziň ýüzümize urýarlar.
Ben sonradan ayağa alıp da. Meret Ondan- häli talip puwda da aýtdy şu temada häli özüm Bak, aýdyp benim geçdi. son aýdyp Keret öteyim, benim son inniki aýdyp nesle öteyim. Bak, men inniki dinle, nesle öyle näme bir- goýýar? Inniki dinle, nesle öyle näme bir- goýýar? Şonu her kim bermeli şu soragy. Men binamyslyk bardy bir aýtjak bolan şu wagt biziň baş tonlamaz, biziň ýüzümiz urup goýar şu wagt. Öň ýeň täme durýardy, bir wagt ýeň täme durýardy. Sarp etdi ýeň täme durup goýardy. Indi biziň ýüzümiz urup bir ururdy. Türkmen, haram türkmen diýip biziň ýüzümiz urýarlar şu wagt. Ey sen näme diýýän? Sen ýüzüň urýan men diýär. Näme sen ýüzüň urutyn? Sen aýal dogryň koglaýan, sen ejem koglaýan, sen bajyň koglaýan diýip men biziň ýüzümiz urýarlar şu wagt. Bizler şonda sesimiz çıkarlamdı. O tür sesimiz çıkarıp bilemdi. Ne edip sesimiz çıkarar? Men şu an Türkmenistan içinde men da sorukta demen. Şu an sizler diýäňiz, sen Türkmenistan'ın içine dersin de gurlaýansın. Men Türkmenistan içinde şu an. Yani men canım yanıcına aýdýan şu an. Indi biziň ýüzümiz uruldur. Sen näme başarýan? Sen Türkmen ekeningde, sen Türkmen ekeningde näme başarýan? Men sen ýüzüň urup görgejek. Ertindi yine biraz kuattan onsun çıkarıp bizim yüzümde uğruyorlar. Ön yen temeden urdular. Indi yüzümde uğruyorlar şappat tap suat. Türkmen ama bacınız ki neyme tülen ne bizim yüzüm uğruyorlar diye şu an. Bizim yüzümde uğruyorlar şu an. Erti bir onsun çıkarıp bizim yüzümde uğruyorlar. Teret Öyle mi men işte, bilmiyorum. ruhsat bersen bir daha da aýtjak da şu 70 ýyl biz ortaň gol astynda galdyk ha biziň agdymyzdan, elimizden dymdyryp gezdiler de. Esasanan biziň enatalarymyzyň, ata-babalarymyzyň gözüniň oduny aldylar we olaram biziň 80-nji ýyl men 80-nji ýylyň oglanlarynyň 80-nji 90-nji ýylyň oglanlary şu wagt görüşjek bolýar bolyn häzirim enatalary elinden aýagyny tutýar. Dur oglum, gyýdym, goşulma, girme, eýtme, beýtme diýip. Sen häzir şolary diňleseň inniki nesle, inniki 2000-nji ýyl görüşmeli bolýar. 2000-nji ýyllar görüşüp başlamaly bolýar. Soň 2010'lar görüşüp başlamaly bolýar. Gidip gidoti da nesillemiz. Gidip şol nesillemiz. Inniki nesle geçirmejek bolýar. Awa enatalarymyzam ýok, inniki nesle geçsin diýär. Ýagny seniň çağalaňa geçsin diýär. Misal üçin ina ejen kakan seni alady düşýärli, sen hem çağalaň bar ha. Sen çağalaň görýär zat sen görüşmeseň. Etmeseň. Sen görüşmäni bilersin gorkup. Ýöne seniň çağalaryň hökman görýär şonu. Hökman mundan erwedini görýär adam görse. 100%. Görüşmesek. Gowlaşýany gördüňizmi vatandaşlar? Şu öýdüňiz mene şu Saparma Türkmen başı döwründen bäri gelýän. Saparma Türkmen başyda RPS wady. Diňe şondan bäri diňe erwetleşip barýar. Belki siziň Gurban Gulynyň wezipe gelenne başta gözüňizi aldatmasyn şonuň başda wezipe gelen wagtlary. Sebäbi o döwürler dolardy bankda. Şon pullar soýýady ol. Guruluşyga da konvertasiýa meden açyp başda gowully. Tamam. Attan ýykylly bolyn şoluny oldy da emmedat. Attan ýykylyndan soň başlady emmedat. Kelip hükmedimi? Näme boldy? Kelip hükmedimi? Ay, bilemem. Kellefi ütködi, görüňdokmy näle ýaşaýap oturandy. Ey vatandaşlar. At bilip dur. Oğlumlar jaň etdi, agam diýär. Hormatly prezidentimiz aýda habary ýok diýär. Maşinler 3 aýdan bäri gaýda ýatyr diýär. Menim diýär, ey jan dostum. Habary bolmazmy? Habary bolmazmy? Habary hemme zatdan bar. Para berýärler olar. Näme pikir edýäňiz? Eli ýuwar, iki elim ýüzi ýuwar ýatdan çykarmaň o vatandaşlar. Düşünipdirmi? Bular bir ipe gelenne Kıdyrov öz adamı diýip näme para beremokdur etýär. Elbetde berýär. Şeýde bir işleýär gaýyň başlygy. Teredin Mehmet Han Şakyýew ministr bolanna emmeden ministr bolup geçenne. Şeýle dedi, gaýyň içinde dedi, oçury görsem kulüňi sowyr dedi. Bir hepdelep neçe hasma oturdu, ne belek hiç ýyl oçury ýokdy. Adamlar saklanokdur, gel berik reske bir geçirýärdir dokumentlerini. Soň 4-5 gün geçdi bolyn, görýän kisiýarak ýene dowam etdi. Indi ertiýär menen meselem efirine goşulmadan menden gaty bar, menem gitmem mümkin täzem. Bugun diýilerim diýdim öýdýän. Ýok laýyn hemme. Allah ýol bersin işte. Näme onda? Diýdim de hakykat diýdim de, senin Saparma Türkmen başda urunda nädedim ýekwe dolan soň azgymasa halka arada edýat pahyr. Edýat etmek diýip bilmeýär. Hemmekşem diýip bilýär.
Ol döwürler bolçuluk bady Allah'a şükür. Adamlar aç değerli. Türkiye'den daşary ýurtdan gelip bizim ýurdumyzda işleýärdiler. Bize hizmet edýärdiler. Biz hizmet edemiz oktuk başka ýurtlara gidip. Indi näme boldy ýa-da? Paltalyady ho ministerleri, korrupsionerleri todurup yerinden hasap sorap, atçot sorap bir näme de bolsa bir organ işgärlerini öz hökümetiň işgärlerini kontrol edip durýardy, paltalap durýardy. Bu atkylar o 5 manyň getirýän boldy sen karolly. Ödem kim karollik soran menden Türkmenistanyň organyny wezipede işleýäniň hemmesem karol. Bir giden karol var, milyondan karol var Türkmenistanyň. Şu näçe wezipeli bolsa hemmesem karol şol. Kur'an yüzüne de tedbirini hiç değil. Dik turup yüzüne tedbirini hem yarasa. Olur Kur'an gulun görün o ma näme ondan olur karol ýal gesip görler o ýylda bir sapar görýärler ýyna. Bak kaptanla bar ýa ken o ministerler yüzüne tedbirini o aşak terede boljak. Ortadan salam merkajyalar boldy. Zato galan 364 gün karol. Yo indi televizyonda ho televizyonda ýa-da yüzüne tedip bilmeden bolmada o da yüzüne tedip bir nokta şu videolarda da bir siredip görün ha. Men size bir daha aýdaýyn. Bir adam mara, bir adama video pekan bersen, ol adamyň akly ütkeýär, bratka. Şolady göz ýetirip özüne Hudaý ýalyk görýär. Seriozny men aýtýan. Men ýerdäki Hudaý diýip özüne Hudaý wow, Faraun ýaly men seriozny aýtýan. Bular wara. Şonuň üçin bir adama 4 ýyldan 6 ýyldan köp edip bermeler, kök salýa düşünýärmi? Ol ýer çüýreýänçe, ýyrtýança kursyny turmaýar şo ýerden. Özüni kidirdi pikir edýär, ol ýer halkyňky, halk kime karar berse, kimin bolmagyny istese şol bolmaly. Şoň üçin hem zulüm hem köpelýär. Düşünürip bilemi ýerini ýitirmejek bolup, öz kursyny ýitirmejek bolup zulümler edýär, basışlar edýär, köseýär, urýar, öldürýär, gynaya. Gözüňe ýetirin o vatandaşlar siziň ýaly men ýaly adam o prezident o. Bir ýaly adam prosto ony tapawutlanýan biziň üstümizdäki hökümdar, ýöne hökümdar bir wezipeni eýlep oturmalylar, padşahlyk döwrü del. Bolýa diýseňiz Allah tarapyndan saýlandy zat diýseň şeriat döwleti däl Türkmenistan döwleti. Bolsun şeriat döwleti, şeriat boýunça erde dolandyrjak bolsaňyz gelin onu Allah tarapyndan diýip aýdyň. Ýöne şeriat döwleti däl, dünýäwi demokratik döwlet bolýan bolsa näme üçin onu prezident ömürlük oturmaly, getirip oğlunu koymaly, zat etmeli, halk saýlany ony. Sen näde WDP'de bolup, prezident bolup, öz oğlunu getirip koýýan, güýjüň hemme güýjüň sende bar wagty sen getirip oğlunu prezident saýlawyna getirýän. Ol samsyga da mälimär o. Erde sen güýçde wagtyň getirip oğlunu dyksaň oğlun boljagy prezident. Sen sebäbi wliýanýaň bar, sen saýlawlary aýryp bilýän. Doğru diýen vatandaşlar. Demokratik döwletde bolmaly. Gelýäňiz diňe gelýäňiz Allah'ny sokýaňyz ara. Allah eýle bolmaly. Janyň biziň Türkmenistan şeriat döwleti diýen zat diýen. Demokratik döwlet diýen bolsa dünýäwi kararlar boýunça onu dolandyryň da. Bize prezident saýlawy islämi ok bizi Gurban Gulyny. Gidelim onda näme deriň? Baryp özümizi türmäs tuturalyň mı? Näme deriň? Yok o prezident biz öz hakymyzy talap etmeli. Biz näýleýän bildirmeli. Näde bidir şonu näde da söýüp. Jemlenmeli, daşary ýurtdakylar hemme Türkmenistana baryp etmeli. Näme etjek başga o? Men Türkmenistanda şuat gelin men Türkmenistanda. Ýöne men häzir özüm tanadam ok. Ondan mundan näme edýän? Pul töleýän näme? Ýöne biziň halkymyz çäräni daşary ýurtdakylar. Hiç kim gelmeýär. Ol pemmesem boş durun ol. Gelin ol. Men näme etmersin Meret? Aýdaýyn mı etmersin? Aýda men Meret geldiýip men haýer adym öz familiýamsyň. Bolýar. Suratym familiýam ýöne men Türkmenistanda. Ýöne bir welaýatymda adym aýdamak diňe boldy. Bolýar diňläý. Dostum, öň men näçe çağırşlar edemde aýtdym. Türkmenistanyň biziň näýliligimizi görkezýän bir simbol gerek. Dogrymy? Bir simbol. Ýani şonu görüňdi hemme kişi oppa adamlar näýli eken o, adamlaryň näýliligi bar eken o diýmek gerek. Dogrymy? Şoň üçin men öň näçe ýerde aýtdym. Pakryşka ýakyn diýdim o. Her kim pakryşka ýaksyn o bolarda, şäherlerde näme eken musur ýalak bir giden zaýa pakryşkalar bar. Ýakynda şonu her ýerde şu garat isteler
yakılan pakrışkalar şol simbol protest hökmüne, närilik hökmüne edin şonu diýdim. Etdiňiz mi? Näme etmeli diýip soraýaňyz. Men baramda ýok, men baramda etmersiň da häzir etmesin. Men baramda etmeýän. Misal üçin Talip aýdaly samolyoda minnik göre gitdik diýen bilen peýdasy näme seronu bir ýanky bir organizowuny siz görkezmeseňiz, siz etmeseňiz peýdasy näme oň baranmyzyň manysy näme? Onna bir haýsam o da bir daşurudy Özbegistany ýa-da protest hökmünde nägileliňiz görkezmek manysyny muny Balkan emessin, Mara emessin, Lewava emessin, Daşowda, Moskowada emessin, hemmesi etsin. Bir pakrışka uyuşurup ýakdaýyň ha? Her kim her yerden etsin. Her kim her yerden etsin. Owada, şäherde, şäheriň merkezinde edilen o bardyk ne onuň peýdasy näme? Bardy barаңdy etçen garançasy barmy taň? Gowmusyňyz am. Jan sağ olun. Şükür ederim. Pakrışka ýaktyrtmaýar, ýaktyrtmaýar. Soraş otursan hiç adam ettirden ok. Ağzına amaçtırdan ok soraşdan. O da hiç ayağa alana kalmayan. Ben çıkıp ikisini pakrışka süreçten pakrışka yapacak olsam da eğer men ikisini pakrışka süreçten pakrışka yapacak olsam men alıp gidýär. Tap usulun tap robot satın aldı daştan pult bilen yak şolar ýal gorkýan bolsaňyz. Anna, bir soru berýän sana bir mont. Anna. Bolya, bir minçik seret. Bolya, dirme. Bolya, pakrışkada yakma, balonçik bilýärmi? Balonçik bilýärmi? Balonçik. Kraska balonçik. Awa, Türkmenistan'da ýok. Giyce, seret giyce. Adamlaryň ýok ýerine, hiç ýerde. Scenada arkadaga şol zat, arkada gummol, haramdar zat diýip ýazyp bilýärmi? Bildirtmän hiç ýerde. Şola mene bir protestin görnüşi. Haramda gummol diýip ýatsana. Pakrışka yakıp para. Pakrışka yakıp kovana zaylama kuşlar uçuyor adetya. Balonçik bilen yaz haramda diýip. Hemme yerde ýalyň vatandaşlar owalarda zatlarda giyce hiç polisiýa ýok, zat ýok. Ýöne telefonuňyzy ýanyňyz bilen alyp gitmäň. Sebäbi telefonuňyzy alyp gitseňiz şo taýda kim bar bolsa bilip bilýärler. Telefonuňyzy öýde oýuň. Al ýa-da diýen suruty da almak gerek ýa-da adam gerek ýal. Protest scenalarda haramda gummol. Balonçik bilen kraskalar bilen. Köçelere ýazylyk, hat ýazylygy. Daşewitde ýazýarlar, napyrme bilýärmi? Men arada İrlandiýaň nimmetini gördüm, revolýusiýany öýdüm. Türmede girýärler, şolar listowka paýlaýarlar. 1 million halk goýýan. Ya edeýin ýa kän barýandy ba, meret. Awa mesle ideýe berýän oglanlar, ideýe berýän. Olan protestin bir görnüşi. Pakrışka yakman kovan zaylamaň, çyny bilen aýtdýan ol. Prosta ýöne şunu ýetseňiz gowy bolar. Anna, sana bir soru berýän Anna. Anna Murat. Ver. Ay sağ ol. Geceniz hayırlı olsun. Selamun aleyküm. Şu hökümet yıkılandan sonra sizin näme etçeňiz? Pikirlenýän näşany bar ha? Näme ederdiňiz? Onsoň gulala uluk bolup urdu ýa bir ýerde rahat durmuş dowam edebiler misiniz? Men Talip dur burma. Anlamra. Bu Türkmen başam tarpataýyn öllü. Yurdum dağamady, watanam dağamady oň üçin tarpataýyn. Bir gece ýatdyk turduk golün. Türkmen baş ölüpdir diýdiler. Näme boldy şonda? Yurt dağadymy? Näme boldy? Hiç sat bolmady orada. Men prosta düşünmeýän zatym şol. Ol azatlykdaky öňemmäden ýazyp döwrüne de wady. Häzir emma öň şol ýazyp hem ýaman napýar. Indi bu prezident hem ýaman napýar. Ýöne hiç il ütköşüklük, hiç il nidetti eden nokta. Adatlyk adatlyk bolýa. Şunu çalışdyňyz da çalışdy. Sizin maksadyňyz ýetseňiz onsoň goýular. Başga biz başga. Biz adatlyk başga biz başga. Biz gurama diýäler brat. Biz halkaro. Biz gurama diýäl, biz daşky güýç diýäl zatlar. Biz öz içiňizden o seniň ýalyk Türkmenistanyň çöregini ýykaýdylar. Seniň ýalyk mektebe sazyga giden, seniňki bilen howadan demanan adamlar brat. Men biz filtr howadan demalam o. Demal ýöne bir kilik daşardan halka şey durmak bir kilik diými? Bir pikirlenýän der o.
Bir münçik siz şeýle bir pikirlenýäňiz köpüňiz. Men düşünýän oňa gorkýaňyz belki. Diýäňiz da şu bir Gurban Guly ölse ýykylarsmy kak? Yetim bolarsmy kak? Brat, Gurban Guldan başga näçe Gurban Gullar geler o? Şo zady pikirlerin ha. Ýöne bizim baş boyunu alıptır da şonu. Halk artık boyunu aldy. Ondan size mine bir ýyllar, halk alan okso. Ýyllar şo gyýyr otursunuz. Halk şonu boyunu alan ok. Bolya. Halkyň adyna näde jogap beripilýän? Bir münçik duraýyn da agamjan. Sen näde halkyň adyna jogap berýän? Halk bilen destigi göremi. Ha? Destwe bolar da rejim gorkasyny saklap otyr. Oglanlary et üçün gürläp çykan oglany öldürdiler. Et barada. Et barada. Sen näme etdiň şonu? Sen davay senden soraýyn şonu. Didary et gürlän üçin akdy polisiýaň işgäler, urup öldürdiler. Dogry halaplaýan şo zady. Ay mene şoňa ananmadym ama. Dogrymy. Näde inanmadın o? Men sana 100% aýdyp otyrum. Bolya Didary geçeli. Nur Murat neresine gelip efirde hemme yer paraxorluk invalidler dinleyen oklar, eden oklar diýip meni zapisler bar. Şol oglanın ölümüne sebep bolýar hökümet. Jaý alyp bilen ok diýdi. Şolar dogrymy şo 11 adam bolup öýüne bar alyp gitdiler. Dogry hadaplaýanmy şol oglanyň invalidi öýünden 11 adam bolup alyp gidilenine dogry hadaplaýanmy şonu? Ay çöp başdy bir zat gymyllar da ýok. Görýänmi Bratanya, sen birinji erkek bolla. Özüň erkek diýersiň. Erkeklik var ortaňda sallaýan adyna diýelen. O erkeklik pastupyklaryna öýräýdilýär. Sen erkek bolla. Sen dinle piri biva etme. Посчитайте, что ли, вот так. Dinle. Не перебивай, я тебя не перебивал. Я тебя не перебивал, послушай. Сперва слушать умей. Уважай собеседника. Мен senden erkek ýalyk soradym. Senin paradyşny adammy, wyjdanly adammy, näle adamdyň? Sen çöp başly zat diýen, Bratanya. Elbetde çöp başly zat diýelim. Ýöne men senden gönemer soradym. Şol edilen zulümü aklayanmı ya da zulüme karşılık korkadiyanmı? Prosta seni adam öpürünü sorayan. Cevap vereyim. Mene şoňa hiç ýyly interesowatsa da etmedim, gyzyklanmadym. Men öňümden çykdy. Bir dinledim de bara, şo pikire geldim da çöp başladı gymyllar. Ýoklar sebäp. Bazılar hökümetin başynda oturmagan bir oýunjak işler. Значит, görýänmi? Значит, sen безразличный адам да не политика, да, это политика değil, Bratanya, это политика değil, это зависит от человечности, senin adam kärçiliň ýok diýmek, empatiya duýgusy ýok diýmek sende. Men şeýle duýan. Allah Taala sen ýalag adamlara wizipe bermesin dostum. Çünkü sen ýalag adamlara wizipe gelende, ýesi даже adamlar ölse da dese de, значит sebäbi badyr diýip oturursun. Ben bilen tapawdum. Men bilen tapawdum bilýänmi näme? Men bilen sen tapawdum. Her bir janyna hormat goýan o. It pişiklere çenni. Sen bolsa adamyň gymmatlygy sen üçin ýok eken. Ýöne? İnşallah wara, bu Allah ispitayt тебя с твоим же сердцем. İnşallah bu Allah ispitayt. Men sen ýanyňa geldim. Sen düşündüm derdiňe. Ýöne sen şu problemin 1 ýyl däl, 2 ýyl däl hiç da izmini deden okgoly sen ýüregiňe düşmedimi? Halka artık şol parýadykyna öz nemesine razy. Yok, hiç gelek razy däl. Görýänmi Bratanya diýer. Siz razy diýär adamlar, görýänmi adamlar size razy diýär. Sene gepleme razy diýelim bilýän adamlar. Diken gepleme men talip bilen men uwaşaýan moňa. Sene razy da onu. Musur gapyr. Milli howpsuzlygyň tur kersen getirýär. Bir gapyl oturmur. Seret adamlar. Ana şoň diýär, şular ýalar. Görýänmi siz razy diýär. Adamlar özüňizde görýän. Siz aýagy geçen kempito, zakini anlamda. O zat näme gerek? Onun için ayırdım. Vatandaşlar, seredin vatandaşlar. Ayırdım. Men bir daha da düşünürüp bereyim. Hiç kim Ecef ýokdy, şoň üçin ayırdım. Yok ağam, bola öz içinde uşada otyr o. Ya gerek gel sevmesin hiç kim sevmesin, ecadi sevmesin. Men bir daha da aýdyň vatandaşlar. Hökümeti gollayan adamlar üçin bir adamyň ýetkisi hiç datdyr. Ol ýetkiseden bolup bilersiň, başga da biri bolup biler. Bu diýmek näme vatandaşlar? Adamdan köp zat ýok diýär Türkmenistanda. Şoň üçin gerek görse emme kişini gyrar diýerler.
Ne vatandaşlar biz olsa hiç bir adamın burnundan kan gelmeyini İslam zok, hiç bir adamın ecir çekmeyini İslam zok görmeyini, kösünmeyini İslam zok düşündük bilin mi? Taliba sözüňi bilen da sen zat koydun da bugün yani Türk'te ailesini yani zade tüpereni bir bile öyle ne zade koydun ha bile. Allah. Indi ben şoňa hayran galýanda näme üçin geçirmeýän adam semýasyny ejesini görsün zat etsin diýip uğratdy. Näme üçin ýyzyny uğratmaýan? Men sana bir zat aýdýan mi brat? Pul üçin edýärler. Pul almak üçin edýärler. Berje o maňa hiç adamın puluny Näme üçin sen pul bermeli o? Näme üçin sen pul bermeli? Senin hukugyň o Türkmenistanyň konstitusiýasyna diýe, Türkmenistanyň raýaty arkaýyn hereket edip biler diýe. Pasporty bar adam daşary ýurda gidesin gelýärmi gidip bilersiň. Sen sırdaşaň ok, sen döwletiň sırlaryny bilen ok, zaten ok. Näme üçin döwlet seni saklaýar? Özleri deport koýýarlar seninle pul aljak bolup. Bir de hökümet güýjüni görkezýär o Seriç. Ey diýe, yumruň görkezýär, ne yumruk diýe. Oturýan diýe şu aýdy diýe. Men isleýärmi gidersiň, isleýärmi okmy gitmersiň diýe. Döwlet edip oturýar sana. Döwlet öz hökümeti güýjüni görkezmek üçin edýärler. Höküm sürýändiň görkezýärler. Ştraflarym şoň üçin galdyrýarlar. Maşinlarym şoň üçin dykýarlar. Rişotka diýdi, zıçymyonka diýdi. Bu zatlar o kiçijek maýda zatlar. Maýda zatlar bilen bizi güýmeýärler ki, ondan uly zatlary kirleýärmizi galdyrmalyň diýip etýärler. O başta Krylov koymak bir noktadır bilýärmi? O gapyň ýokarjynda goýulan Krylov. Bolmaýar. Hemme zat koýulan o, hemme zat. Bunlar ýaly samsak zakonlar bar. Bular ýaly zakonlar bar, adekvatny bir adamyň psihiki düzü adamyň psihologiýasy. Bular ýaly zakonlar çykarmaýar o brat. Neyle samsak bolmaly o, neyle debil bolmaly, şular ýaly zakonlar çykarmak üçin. Gözüň näleýärmi? Debil adamlar şular ýaly zakonlar çykarýar o. Yo, bular näme diýjek bolan? Mesela men haýlanmy, men edilýän diýip oturýar. Bular nagl edýär. Men sana şonu aýdyp oturýarlar. Men sana şonu aýdyp nagl edýär. Karovya mı näme haýsy urçul? Karovya mı näme şoý? Bra, şoý urdy. Seret Meret. Koreya, Severna Koreya. Koreya, Koreya. Bizim biri ýurdum edýär şonu. Aňyrda olar ýaly zakon ýok, brat, maşinlary, zatlary teýär. Aňyrda bolar ýa yer çarpysyn, şo meňdeşirek, yer çarpysyn. Owa, Severna Koreya bilen diňýärler Türkmenistany, dogry aýtdyň. Yok, Muzaffer Bradeýny bir mutçuk ýang berjek diýdi men şu parany bolýan Seret. Muzaffer sen özüňe soraw ber, aýdaly senin puluň bar. Senin aňarda bir garnaşyň goýberen ok bolýan senin aýdaly $4000 para soradylar. Senin berje o diýdiňde berdiň şo pulu. Yok, diýme. Türk aýdy otymen aýalym üçin berdiň. Sen berdiň de çykardın. Ey aşakdaky o koman o gürleşik görsaňyz ýa-da şu aşak gaýra dedim. Aýdyp binaýna bir mutçuk sözümiň soňuny getiräýin. Meselem berýänler, meselem berdiň diýeli. Indi men bardym indi. Mende de pul ýok. Indi men işim düşdündi. Sene parany uğratdyň. Yeni biri sen ýalak oglanlar, yeni 5-10 tane uğratdy parany. Indi men bardym, pulum ýok. Gelinim çykarjak bolýan menden $3000 soradylar. Ay 1000 soradylar, 1000 çykan ok diýerler. Indi men näme etmeli? Şoň üçin gaýrat ediň o, özüňiz bara başgalaryň ýerine goýuň o. Şu para bermek diýen zady goýuň adamlar. Bermäň o, uğratmaň. Gaýlara da uğratmaň. Şu sözüm bölme. Şu haramzada rejim şeýdip güýçlenýär. Ine siziň paralaryňyz bilen güýçlenýär şolar. Şeýdip sistema güýçlenýär. Siz şo pul bermeseňiz de şo haramzadalara mara aýlyga işlän ok, iş taşlaýarlar o. İş taşlaýar, iş taşlaýar hökümet ýıkylýar ödedin. Men size bir daha da aýdyn, şu wagt efirimde 890 tane adam oturýar. 890 tanyň 500 tanyň 100% işgär oturanlar. Erkek ýaly men size aýdyn. Otursun abi, kim oturdu? Hem işgärler oturýar efirimde, ýatman oturar. Ýerden işe gitmeli. Para bermäň o adamlar bermän çykaryp bolýar o. Erkekçe men bir köpüň berem, men geldim çağırdım.
Menem berem. Ayalına da ayalına da Urşup tövüş çıkarmalı. Türk alacak bolýaňyz bilýän o halkyň pulundan deýuslar. Ýaşaýan halkyň puluna ayalına da ýaşaýan. Hey deýuslar. Moskvada tu arada tu paylanma, tu paylan tut firma. Meni wara bular ýerenjek bolýar. Ýeren bilen oklar onlara. Dogry zatlar aýdýan. Köp kişi pikir edýänler. Köp kişi pikir edýänler Türkmenistan hemme kişi men ýigrenýär diýip, no döwlet işgärler içinde. Bular ýene ýigrenjek bolýarlar, ýene ýigren bilen oklar. Demek dogry zatlar aýdýan. Dogry zat aýdýar o diýär. Oğlanlar aýtýarlar, aýdýar, brat diýär. İşgärler oturýarlar bolýan diýär. Şol oğlanlar näme de bolsa ýigrenjek bolýan bolýan. Ýigren men bolan diýär oğlan var diýär. Dogry zatlar aýdýar bolýan diýär. Näme etjek? Ayda agam. Tut firmada işledim da arada 2000 neme alyan aylık alyan da 2000. Öyle 2000 ýa-da bir goýun Gurbanlyga soýjak bolan bir goýun 2000'den geçýär diýär. 2000 3000 goýun diýär. Bir goýun 2000 3000 bolsa men aylygym 2000. Men bir goýuny alyp näet Gurbanlyk soýup men Gurbanlyk bermeli. Ene Türkmenistanyň ýagdaýy. Öyle firmada işle. Firmanın berýän aýra 2000. Tut firma, tu payda, şeker içine tu payda. Özüm 1-2 manat däl, 3 manat däl, 20 manat o zatdan tu payda. Ýöne işgärlerine berýän aýra 2000. Özüm tut firmasy. Baklaşkan içinden prizler çykýarmy? Çykanok gyýyny, eşeğe çykan çykar. O maşinlara men ödörtürne berýär. Men bir döwür ýadymy düşýär, TikTok'ta reklama wady. Ay plan tut çykdy, eýle çykdy krişkanyň içinde. Men Türkmenistanyň halk artisti bir zat diýip näme düşünýärdi? Bu da şolady bolýar. O baklaşka bir zatlar görkezýärdi, ay menim diýende. Neужели şol ýaly prizler zatlar barmy karady? Daş oldu, daş oldu, çoğdurlar, o işte tam tutmaýar olar. Sana işte tutma. Ay kim bolanlar da brat bolar ýalak diýme. Bizde daş olur. Olar çoğdurlar da, Türkmenin işi yok da. Bizim Türkmen asıl Türkmen olacak adam bir tane mak. Millet parası etmiyor canım. O berde hem kişi var o berde dünya Türkmenlerde. Millet parası etmiyor. Millet parası etmeyen o. İslam'da en ölü günah millet parası etme günahlarını birdir yani. Günah bu iş. Millet parası etsen zaten o. İslam en birinci millet parasının düşmanıdır. Men birinci Müslüman diýmeli, soň başga bir millet diýmeli. Şolar ýalak çalışmaly. Men de daş oldu ýöne millet parası etmeýän. Benim Türkiýede işleýär. Ben şunu video koydum. Şoňa bile hayran kaldım da sen video koydun, gurledin, zat ettin de ben şoňa zat ettim. Serede otuyun da. Talip, Türkmenistan'da ne yapıyorsun etkin mattık ya? Adam eti iyisinler diýerler, biri-biriniň etini iýin diýär. Has etdiýär goýunlaryň etini ýyp diýär. Adamlar adalçak bolýarlar. Adam az bolsa, ansat bolýar kontrol etmek şoň üçin. It yok, çoğdur diýerler da, men ýa burlanyma, ýa burla oturuyorum. Adam etim, bilýärmi? Adam etim porsu diýär ýöne. O et mesele tasar yurtdan gelýär, doň etler oram osur magazynlarda. Hökümet magazynda paýlanýar-da, kaptanlaram başga surog geçen zatlar berýärler-de 5 manat, 10 manat. Oram ispisamny surog geçirip ondan soň berýärler. Sebäbi barlyk gelende ine halk alan o, halk dok mis bolýar diýip. Ýani kim diýdi şol çogdurlar eýle, çogdurlar beýle diýip? Men. Kim sen? Aşağıda. Men. Ha, Meret. Menge firma gelme gaýra adetde. Men sen ýalanlar gelmesin. Millet paraçylyk etýänlere firma gelme. Men islamok seni görmek Meret. Gelme firma. Aba gelmeň. Haýyş edýän millet paraçylyk etýänler, başga gurrun edýänler gelmeň firma. Men islamok. Etmeye gerek yok da bizde yurttaşındık. Men bir daha da aýdyn, dogry Meret.
millet paraçılık etýänler, dar etýänler, onu jahil alymlar etýär. Dünýä garaşy ýok, ilymsyz, bilimsiz adamlar. Sebebi normal adekvatny adamyny näde hasaplayýar, baha berýär. Хороший человек или плохой человек? O adam ya da erwede adam. Düşünürüp bilinmi? Böyle şeyle düşünmeli. Bu cahil düşünce. Onu Sovetski Soyuzda adamları birbirine düşman etmek için ettiler. Näseredin? Mesela Kazakistan, Kırgızistan bilen Tacikistan'ın düşmançılığı var. Ne için bilýärmi? Sebebi olar territoriýalary var. Şo taýda uruş bolýarmy da ama Soyuz döwründe şeýdip düşman edýärdir halky. Hem öz içinde hem de daş töwregindeki adamlar oňuşmasyn birlikse güýçlü bolar diýip edýärler. Düşünürüp bilinmi? İstan oklar biziň agzy bir bolmamaly. Biziň döwletimiz hem şeýdip içallary uratýar aramyza. Sen şatlar, sen çokdur, sen eyle, sen beýle zat diýip, sen başga millet, sen eyle diýip, normal adam millet paraçylyk etmeýär watandaşlar. Men onu argumentsiýär edip bilýän. Galiba sözüm bölýän de. Ha. Sözüm bölýän de bölünmesin. Naprimер bizde men Türk'te işleýän-de, Türkler soraya siz diýe näme üçin bäri gelip işleýäňiz diýe. Näme üçin diýe öz halkyňyzda iş ýokmy diýe. Men diýende biziň diýen baş tutanymyz, zadymyz diýe iýip diýen. Agaýynda oğulları hemmesi iýip diýen. Onları düşündürýän de bular aýdy, biziňki hem şonýan, Erdogan da şonýan, zat da şonýan. Ýok diýe Erdogan diýe munýan da, ýani gepinde aýdýarlar da. Men diýende biziň naprimер Türkiýede ayağa kalkýarlar. Hemmesi ayağa kalkýarlar. Naprimер bir zat etdim, aşyp getdim. Halk ayağa kalkýar. Bizimki kalk bilmeýär o zada. Näme üçin ağzı bir del, ağzı bir del. Ağzı bir bolsa kalk bilýär. Her kimem öz semýam, öz zadym diye, zat diye da bizde egoist yani egoist. Bizde diňe özüni bilýärler. Ýani meniň öýüm barmy? Men elitkada ýaşaýanmy? Hawa meniň durmuşym bolmy, çöregim barmy? Hawa meniň krişam badam bolly. O goňşudanam, goňşu owadanam, goňşu welaýat bilenem işim ýok. Oň bilenem işim ýok, moň bilenem işim ýok. Ay haçan maňa ýetse, ay menem şonu görebererse. Etçeňem bilýän çykyp arkadagym janyňy sag bolsun. Halk üçin edýän aladaňa üçin minnetdar. Ýöne gaýrat edin şu meselem çözüp beräýin. Bu meselem çözüp beräýin diýip ýene şoňa ýalwarjaksyňdyr da. Arkadagyň piňine de därsen. Arkadagyň başda onu sen dinläň ogam, nemesine de çaýan ok. Arkadagyň sen eşitýän ogam. Başka ýöne aýdy bilmeýänler amma nura. Çıkarsyň da şoňa video çekersiň, olam sen dinlemeýär. Dinlemeýär, sen SMS-e vurursan, senin listiňi ýertdirýän ýalar. Gedekli Biz bilet köpüp ailemizde daşary bilet gezip şu meýdanda gezip men şoňa garym gelýär da öz içimizde bolsa normal aýlyk berse biz hiç daşary çykjak da. Şoňa prezidentin habar barmyka? Ýok. Diňe pul gelýänini bilýär. Daşary ýurtdan dollar gelipdi, adamlardan dollar gelipdi bolany. Yok o näse Türkmen halky hemme ýerde işläp ýör, kösenip ýör, aýralyk şodatlardan Türkmenistanyň prezidentiniň habar barmyka ýa ýokmyka? Şoňa men hiç düşünebilem. Bar bolsadym ýegerle ýipbat ýürüp, ýegerle hemme bitirdi o. Opşy Türkmenistan iyiydi. Bitti artık yok. Türkmenistan bitti. Diňe ýegenler däl, inni wezipede oturan organlara medilşe ýegenlerden kem galan ok. Gurýan jaýlaryny, minýän maşinalaryny seretseň, olara bolýan bolsa bide de bolýar diýip, o artyň harmanyna döndürdiler. Artyň harmanyna aýgytladymda. Şonýaly gelen hökümetden, halkdan näme alyp alýarlar şu wagt. Buğdayın kepeginde satışlar var o, oçra, çağa garip yen edip satýarlar, onam gysýarlar. O zatlardan hem halkyň habary ýok. Niň bolmady buğdayın kepegi o, halka berilýär hökümet wagtdan. Şonam gysyp berýärler, o çağa garip berýärler. Adamlar ılgap barwal onam daňdan 5'te satýarlar o.
5'te 4'te oçura durup ılgap bar bolmaly onam. Men emmeňe bir soraw da indi şu dinläp oturanlar gürlüdüňiz emmeňe şu ýaňakynda şu jaý meselesinde bir kanun şol elinden almagy siziň topragyňyzy, siziň mülküňiz ol. Şonu altada kompensasiýa töläp alma şol ol seniň hususy emleýän. Ýani sen hökümetiň jaýyna oturan bolsaň, onu boşat diýip bilerdi. Ýöne ol hökümetiň jaýy däl sen jaýyň. Sen jaýyňam Alladan oň ýerine jaýam bermedi, ýerem bermedi. Indi soraw şu. Şu iň merkezi derdi bir adamlar şular näme üçin üýşük bir talpa todurup bir zat edenlerini, hekimliğin öňüne baranlaryny ýani şon emleýäňi gorap bilmeýän bolsaň sen nädip inniki nesle gowzat goýjak. Sen öz emleýäňi gorap bilmediň we sen nädip şu wagtky siyasata goşulma diýip bilýän ýa-da goşulman bilýän ondan soň sen siyasat bilen goşulmasaň siyasat sen tapýa öz bulaşdyryp görýär. Biziň durmuşymyz siyasat. Sen gitjek ýeriň ýok. Seniň ýollo nähilek maşyn türjegiň, o maşyn bilen nirek gidip bilmejegiň, haýsy vilayatda ýaşamallygyň, daşaruda gitmeliň, hemme siyasat hamy. O nähil siyasata girme bolýar ýa? Oň ýaly adamlar sondan soňa birleşip bilen dok. Nädip birleşip bilmediňiz? Ýani derdi bir adamlar Feretdiň goňşuňam jaýyny ýykdy, oňkynam ýykdy. Bir jemlenseňiz, şu taýda da ma bir 5000 adam bolup bilýäňiz. Näme üçin jemlenip bilmediňiz? Näme üçin hakyňyzy talap edip bilmediňiz? Men şoňa haýran galýan. Oturun jaýyň, näme üçin buluşlar edip bildi, buluşlar etdi ana, buluşlaryň nemesine bardy, bolun buluşlar etdi, ýöne siz edip bilmediňiz, türkmenler. Ýani Türkmenistanlylar. Edip bilmediňiz. O jaýyňyzy eliňizden alyrdyňyz da oturduňyz. Ana ýeni 15 ýyl. Intak bu zadyň dowamy. 15 ýyllap kösener ýörersiň. Ne oňuýyna ýatasyň, bir oňuýyna arenda tölersiň, oňa puluň tapylmaz. Problemaň başga bir probleman çykarar, ol problema ýene bir probleman döreder. Şeýder barar durursyňyz, onam Hudaýdan görersiňiz. Hudaýdan görmäň, özüňizden görüň, gorkoklugyňyzdan görüň onu wara. Seredine solar ýaly hakykaty talap etýän adamlar bar, işgärler bar, hökümet işgärleri bar, ýenleri bar. Hökümetden solar ýaly adalat sorýa bolyn. Birinjiden prokuratura ýene işgärleri işden osatýarlar. Hissasyz galýar, goňşy bolmaram aýtýar arzaçyl diýip onu ýamanatly etýärler. O pahyr ol arzaçyl hakykaty talap etýär. Hakykaty, kanun sorýa pahyr. Janyny ortaga goýup bir gyýgyryp arza ýazyp ýenetýär ýöne. O pahyr işden çykyp gitýär. Soňam işden galýar, soňam ýene bir gürleseň, aňaryň nireden gaýtdy belli zat ol. Ana şoň ýaly kysýarlar. Olanlar men wara efir yapmaly bolýan sebäbi men tünýrowka etmeli işlerim bar. Sagadym giç boldy. İnşallah indi kepde görüşýänçek. Efirleri şeýdip günlerini ütködän sebäbi bu pastaýany bir gün efir açdym, bular VPN-leri gysýarlar, daretýärler, käbirleň toklary ötşä. Käbir atdyr bolýar-da TV haýyzlar video çykyp bilýär. Urban goly näme? Canın sağ olsun. Sağ olun. Sizem canınız sağ olsun inşallah. Günni açmaňyz ýok efirim. Günni şowur zatlar aýtmaly. Hatça bu birazjyk hepde bir ýerdek normal. Yok, sözüm bolýan da aýdanyň peýdasy ýok. Halk ayağa kalkmasa hiç peýdasy ýokdur. Bolýar. Menim sözüm jemläýin, şu ýaňy bir oglan gelip aýtdy, halk şunu kabul etdi diýdi. Ýani adamlar sesiňiz çykaryn ki sizi kabul etdi diýip hasaplamasınlar iň bolmanyna. Sesiňiz çykaryn iň bolmanyna. Ardyňyza öňe prokuratura ýazyp oturmaňda üýşüp bir sesiňiz çykaryp görüň, hani belki şonu üýtger. Sağ bolun dinläniňiz üçin minnetdar. Sağ olun minnetdar. İnşallah indi kepde görüşýänçek, dua dilek etmeňizi ýatdan çykarmaň. Allahu Teala özünden başka bizi hiç kime muhtaç etmesin. Kösenýän doganlarymyza Allah kuwat bersin. Assalamu aleykum. Sağ olun.